Salam ekran dogonlar. Geçerse edildiler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünýä ilmiň sagady bilen baglanşykly bir minni düşünşmezlik bolýaly. 20-30 diýip ýazdymy, 23-30 Türkiýe wagtymy, umumyň şu Germaniýa wagty bilen Türkiýe wagty garaşdy bagyşlan. Häzir ýaz kanykulu bolan soň, tomuz kanykulu bolan soň çağlar bilen tanış bilişler, dostlarlar bilen başa gaýrak bolup deniz günleri wagtymyzdan bir hili bolaşýa. Niriň wagty, nämen wagty, haýsy dil, haýsy urt şoň üçin ötünç soraýan, eger şu wagtda bir şuň ýalňyşlyk bolan bolsa. Bugünkü temamyz bilişiňiz ýaly yalan habar ýaýratmak bilen baglanşykly. Yalan habary edim adından belli bolşýaly, kim ýaýratýar, näme üçin ýaýratýar? Muny täzeden bir Amerikany açýan ýaly edip aýdyp düşünürip oturmaga gerek ýokka diýen. Tarihden bir mysal bersek, nemisler şol milletparaz nemisler, faşistler propagandan, yalan propagandan Hudaý diýilýän Goebbels wagtynda şol şeýle bir gowy dezinformasiýa edýärler. Ýanarda hawa 20-35. Şoň üçin men ýalňyşdymmy kam diýip pikir edýän. Türkiýe wagty bilen 20-35 mi ýa Germaniýa wagty bilen 20-35 mi men ýalňyşdym. Şoň üçin eger ýalňyşan bolsam ýalňyşdymmy kam diýip pikir edýän, ýalňyşan bolsam bagışlan. Täze wagtym bolmady anyklamaga. Şu WhatsApp'yny bildim, çağalary, mehmanlar zatlary bir ýan ýöredip, şoň üçin bagışlan, ötünç soraýan, indi gaýtalanmaz. Şol faşistler döwründe haçanna Sovet goşunlary eýän Berline girende şonu diýe halk bilip galypdyr Germaniýanyň Hitleriň ýeňilendigini diýýärdi. Şoň üçin yalan habary näme üçin ýaýradýarlar? Şoň bilen baglanşykly men şuň size bir mysal bermek istedim. Inni mehriban doganlar bilinçli ýaly harammaşy döwründe, haramdag döwründe hem edil tarihdaky ýaly diktatorlyk rejimi öz jinayatlaryny ýanarda ömrüňiz ok bolsun sag bol bagşladyk. Diktatorlar öz jinayatlaryny, etmişlerini, ýurtda bolup geçen pelaketleri, erwet ýagdylary gizlemek üçin yalan propaganda, yalan habar ýaýradýar. Inni yalan habar bilen baglanşykly tesirlere geçsek, häzir howlukman men bir giriş edeýin söz başy. Ondan soň nädip bolsa özara pikir alşyk eders. Kanal siziň kanalyňyz, efir siziňki efiriňiz. Özara pikir alşyk eders nädip bolsa. Özüňiz alyp bararsyňyz, men diňe siziň tesirleriňizi ekrana goýar. Nädip bolsa. Inni ýakyn taryha gelýär. Olar ýaly bir uzaw uydum oturmaga gerek ýok. 2017-nji ýylyň 20-nji sentýabry. Türkmenistanyň dünýä belli görüşüji, jurnalisti, habarçysy Gahrman Zenanymyz Sultan Açylowa Azatlyk radiosundan kogurly. Näme üçin? Yalan habarlar üçin. Sultan Açylowa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň bilgeçliği, Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminiň zakady boýunça yalan habarlar berýändigini
sensasiýa döredi biljek, ören möhüm ähmiýete eýe bolabiljek habarlar bolsa bermeýändigini Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky ilçihanasyna, şol ilçihanaň işgärlerine aýtýar. Soň belli yerlere, degişli yerlere hatlar ýazylýar. Näme üçin beýle bolýar diýip. Ýöne gynansagam şerde, haramlykda, haýynlykda şäriklik edýänler üstün çykýar. Hakikat şo taýda ýeňilýär we Sultan Çylywa 2017-nji ýylyň 20-nji sentýabryna işden aýrylmaly bolýar. Inni yalan habarlar bilen baglanşykly. Biz habarçy Rozowa bilen bilelikde Azatlyk radiosyna hakikatdanam, meselem siz aýdýaňyz ýurdun içinde halk ayaga galmasa, halk planzat etmese bolanok, halk yatyr, halk oýanynok diýip. Olar ýaly. Sizin habaryňyz ýok. Size sebäbi size habar berilenok. Berilýän habarlaram size ýalňyş ýa bir tarap del, tarap tutup ýalňyş habar berilýär. Biz Azatlyk radiosyna işleýän döwrümizde watandaşlaryň meselem Türkmenistanyna elektrik energiýasynyň, suwuň, gazyň pullu edilen nöwrlerini käbir ýerler ýaşaýjylarynyň öz arçynlyklaryna, häkimliklerine üýşüp baryp şol ýagdaýy protest edenligini. Ondan başga umuman absurd kararlar bilen baglanşykly ýygyderli ýagdaýda watandaşlaryň üýşüp yerli ýol başçylary, şäher häkimi bolsun, etrap häkimi bolsun, hatta vilayet häkimligine de çykylan wagtyny biz jikmejik yerini, wagtyny, hemme zadyny Azatlyk radiosyna berýär. Ýöne Azatlyk radiosynaky jogapkärler ay bu ýaman wawaly habarlay, muny bersek bir hili bolarlay diýip şo habarlary berenokdy. Gaýta şol habarlary hökümet bilen işleýän, hökümetiň zakady boýunça hereket edýän Aşgabatdaky öz adamlaryna berip bize habar berýän informatorlaram gaty çykynty elkenç ýagdaýlara sokýarlardy. Bu zatlary men size näme üçin düşündirýän häzir? Ýadyňyza düşýän bolsa 18 sany esker ýogurly diýip bir habar ýaýradyldy. Şeýlemi? Şol habar ýaýradylgyn günni we erteden biz siziň bilen bir efir etdik. Şol efirde eger ýadyňyza düşýän bolsa men näme diýdim? 18 däl ondan köp diýdim. Ýöne onu intek aýdan oklar diýdim. Biz bilýäs diýdim, bizde maglumat bar diýdim. Şeý diýdim bolan. Derro bular haýdan hazır Azatlyk radiosynyň üstü bilen diktatorlyk rejiminiň zakady boýunça bir yalan habar ýaýratdylar. Yalan habarda näme diýilýär? Hawa, Sergey. 30 sany esker diýilýär. Siz ananyňyzmy şuňa? Olam nämemişin? Aşgabatda şol gurbanlykmy ýa-da şol bir çäremi nämemi şondan barýan harby uluglaň, harby kolonnaň, harby kerweniň içindäki bir ulugyň tormozundan näsalyk çykýarmyşyn? Ondan şol ulug beýleki uluglarym kakyp zat edip, basgylap zat edip, üstünden geçip eskerleri öldürýärmişin. Mehriban doganlar, eri dilleşler, kadırdan tomoşaçylar. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Logika öllü. Hakikat öllü. Ýaşasyn yalan propaganda. Ýaşasyn diktatoryň
yalan propaganda, yalan habar ýaýratýançylary. Inni diktatorlugyň hakykatdanam baryp ýatan gömükdigini, absurd rekordlaryny täzelemekde hiç kimi deňinden dem geçirmeýändigini, gapdana da getirmeýändigini şu habarda da subut etdiler. Inni şu yalan habary ýaýradýan adamlar, jogapkärler pikir etip görüň. Hiç şu harba tehnikadan başı çykýan bir adam tapyp bilmedilermike? Şul aýdylýan senariýa, şul toslanyp tapylan gürrüň dogurdanam bolup durmy, bolmanyrmy? Şu oýlanyp tapylan toslama hakykatdanam heňe gelýärmi, logika gelýärmi diýip siz Türkmenistanyňky ýallakylary allap bilersiňiz. Olardan pul alýanlary, olardan ýal alýanlary allap bilersiňiz. Akly kemterleri allap bilersiňiz. Gabat gelen adam bilen ýorgunyň aşagyna girmäge taýýar öz hyzmatyny hödürleýänleri alladyp bilersiňiz. Olary oýnap bilersiňiz. Ýöne hakykaty hiç wagt üýtgüdip bilmersiňiz. Şu aýdylýan gürrüňiň yalanlygy nerden ortağa çykýar? Harby maşinlar ol aýdylşýaly tormuz tutmadyk wagty beýleki maşinlaryň üstünden geçerýäli. O näme o? 100 metr uluk belentligi 100 metr bolan, dağ ýaly bolan tankmy üstünden geçerýäli? 30 esker o taýda olur ýalaky bir awariýa bolan bolsa, bir tehniki täwirlik sebäpli şol harby maşynyň tormuzy tutmadyk bolsa, yük maşinlaryna, ulu maşinlarda motoryň tormuzy diýilen bir zat bar. Bilýäňizmi şonu? Men özüm şu tehniki taýdan harby spesialist ýörüýte goşunna şu harby tehnikaň hemme zatlaryna jogap berýän bir hünärmen bilen gürrüňde şoldum. Hatta öýde jaň etdim ana. Döwlet diýdi, sen şu yalan habara goşulaňok. Şoň üçin men hakykaty sen bilen paýlaşmak isleýän. Sebäbi sen şul yalan habar reklamasyna goşulmadyň, goşandym goşmadyň diýdi. Inni mehriban doganlar, şol harby tehniki hünärmeniň aýdan zatlaryny men size ýetirýän. Onda da harby uluglarda, harby maşinlarda tormuz tutmadyk wagty olar ýaly waka bolanok. Motoryň tormuzy diýilen bir zat bar. Maşin tormuz tutmaýanda olar ýalaky adamy ýok ederýäli, öldürerýäli hiç ýyly o taýda tehniki hem ilmi taýdan mümkinçilik ýok. Ýagny bulan bu oýlap tapan toslamasynyň ne ilmi, ne tehniki hiç bir subutnamasy ýok. Inni şu yalan habary agzyny doldurup ýaýradýan adamlar hiç pikir edenokmuka? Men näme üçin bu yalan habarlara özümi oýnadýan? Bu yalan habarlara menem tarap bolýan diýip. Yalan habarlary ýaýratmak diktatorlugyň jenayatlarynyň üstüni ýapmak üçin. Türkmenistanda edilýän elhenç adam hukuklar jenayatlaryny gizlemek, saklamak üçin. Biz näme diýädik? Hakykat aýdylmaly. Hakykaty aýdan wagtyňyz, ýaýradan wagtyňyz şondan elhenç zarba bolanokçy diktatorlugy diýädik.
ol köçä çykan bolan bol. Oňorsoň, oňormasoň, ol onuň protestmi, piketmi, näme degen belli däl. Oňormaýan zadyň etjek bolup maskara bolanyndan Türkmenistanyňky hakykaty dünýä aýradyň. Aýdylýan hakykatlary aýradyň, mehriban doganlar. Başka hiç zada gerek ýok. Eger hakykatdanam siz diktatorlyga garşy görüşýän bolsaňyz, onu näme üçin diktatorlygyň dezinformasiýasyny ýaýradýaňyz? Näme üçin diktatorlygyň oýunjagy bolýaňyz? Bilip ýa-da bilmän. Hawa diktatorlyk inni bular ýalaky ýöneköýje wakada, ýöneköýje dezinformasiýada bir de Allah bilýän bolsa. Biz bu özümüzi Allah diýen diktatory nädip ýeňip biler? Nädip? Ana aýdyň nädip ýeňip biler? Eger ýöneköýje bir habaryň logikasy upsagmaýanlygyny, hakykat bolup bolmaýanlygyny kesgitläp bilmeýän bolsa, biz Türkmenistan döwletiniň geljegini, Türkmenistanyň halkynyň geljegini nähili kesgitläp bilerken? Şu hi akla gawat gelýän zatmy? Insap ýokmy? Yalan habarlary näme üçin ýaýradýarlar, näme üçin oýlap tapýarlar we kimler şol işde yalan propagandaň, dezinformasiýaň öňüne çekýän men size aýtdym. Bu yalan habarlara ananyp, bu yalan habarlary ýaýradýanlara özüňiz görüp berdiňiz. Inni jemlejek şu temany we soragy jogaplara geçsek. Yalan habarlara perwasyz bolmak. İň erwedi şu. Şu eger bir yalan habar bilen diktatorlyk öz jenaýatynyň üstüni ýapýan bolsa, halkyň ünsüni baraýdaly bir hepdelik, bir aýlyk sowýan bolsa, perwasyzlyk şol bir hepdelik möhleti 2 aýa, 3 aýa çykarýar. Perwasyz bolmaly. Bir habar çykdy. Talibanyň wekilleri bütün dünýä habar berdi, bildiriş etdi. Näme diýdi? Biz Owganistanyň Türkmenistan we Iran bilen bolan terhedini dolu kontrol, gözüçülük astyna aldyk diýdi. Näde ballyka? Oýlanyp gördüňizmi? Sebäpsiz çöp başy gymylamaz diýilýär. Bir oýlanmaly. Şeýlemi? Şoň üçin mehriban doganlar, men we eňneşlem yalan habaryň tarapdary däl. Yalan habar ýaýradýanlaryň tarapdary däl. Yalan habara perwasyz bolanyň tarapdary däl. Şoň üçin ýaman gynançly ýagdaý. Men bilgeşinden şul gurrunlar çykanna tedim çykarman oturdum. Han diýdim şoň soňy nire barýa. Kimler diýdim özüni arladýa, kimler özüni oýnadýa. Bur topar habar gelip dura. Olar ýalaky Türkmenistanyň habarçylaryň baý bolsa, Türkmenistanyň kontaktlaryň baý bolsa, onda da anamda. Şular ýaly ýöneköýje zady nädip siz anyklap bilen gap. Aşgabatda Sultan Açylowa, soran Sultan Açylowadan. Anyklap bersin. Kıyınmy şu zatlar etmek. Maskara
wejera bolýan edýän zatlaryň bary näçe wagt geçdi? Inni bir goýun da bir ýalan zatlary. Halk öz näýleligini bildirýär. Gawat gelen ýerde diýär yalan habar ýaýratýarlar, onu ýaýratdylar. Muny bolledin däni bar. Inni bolle däň. Bolmasa da adyňyzy ütgediň. Diktatorlyň inform bürosy. Diktatorlyň yalan propaganda bürosy. O yalandan täze partiýa ýaly. Edýän zatlaryň. İstanbul'daki Türkmenistan'ın Milli Howpsuzlyk Ministerligi'nin sistemasının içine girip ondan sonra ay yok biz hökümete karşı hökümetin adamları bilen bular ýakynan bolsak gatnaşýan bolsak aslında biz diktatorlyga karşı hereket edýäs. Bizim guramamız, bizim nämämiz diktatorlyga karşı diýmek. Logika gelýärmi? Logika sığýarmy? Men hayran galýan bu Türkmenistanyň watandaşlarynyň özüne aktivist diýen, oppozisiýa diýen adamlarynyň diktatorlygyň ýöne köýje hilelerine, tuzoklaryna, oýunlaryna özüne arladýanyna men düşünüp bilemem. Bizim olar ýaly gaty, akylly, gaty bir aňyrbaşy bir strategist ýa-da bir şolar ýaly adam däl. Biz ýöne hemişe aýdyşymyz ýaly logikaň terezisine goýup görýär aýdylýan zaty. Onuň adam tanýar. Ady belle agaşek diýilýär, biram ýakady gaýşly diýilýär. Şu wara 30 ýyldan bäri özüni diňe bidereklikde tanadan watandaşlar bar. Ne özüne peýdasy bar, ne halka peýdasy bar. Hiç sada peýdasy ýok. Bar maksady, bar edibilýän zady ýyle görüpçilik etmek, öz kemçiliklerini, öz haramlyklaryny başka adamlara ýönkemek. Ýagny men haramzada bolsam, men mekşem haramzada bolsun. Men syýasy күnti bolsam, men mekşem syýasy күnti bolsun. Men syýasy ýalançy bolsam, men mekşem syýasy ýalançy bolsun diýip arzu edýärler. Ýöne o arzu hasyl bolmaz. Inni tesirlere geçýär, mehriman doganlar. Şu temada men aýtjakladym şundan ibarat. Şoň üçin epese tesirem üýüşdi. Men häzir tesirlere başlaýan temamyzy ýene bir gerek gaýtaladýan yalan habar ýaýratmak we oňa perwaýsyzlyk kimiň bähridine. Men öz pikirimi aýtdym. Bilip bilmän yalan habarlary ýaýratmak ýa-da bilgeçliğin toslanýan habarlara perwaýsyzlyk kimiň bähridine. Yanardan sağ bol. Ramazan cuma sağ bol. Yanarda. Salam aleykum millet, haýyrly ýaýynlar. Aýhan etdir, sağ bol. Muhammed Eyyub Rahim Madara Şerif'ten Muhammed, men senden habara garaşdym, senden hiç ile habara gelmedi. Sen bilen ýörüýte gepleşik edellidim. Günü efir bolmasa da, günü ýaýyn bolmasa da ýazgydan edip bilýäs. Eger türkmençe bilmeýän bolsaň, Muhammed kardeşim, canlı ýaýyn olacak diye bir şart yok. Biz kayıt da yapabiliriz. Sana ne zaman uygunsa sen daha önce bana bilgi gönderdiğin yerden tekrar kendinle ilgili bilgi gönder. Ne zaman, nasıl bir program yapabiliriz? Neler konuşalım? Ne diyelim? Sadece sen mi geleceksin? Yoksa birkaç kişiyi daha mı katalım? Yuvarlak masa toplantısı gibi kendi aramızda Türkmenin ahvalini mi konuşalım? Nasıl edelim? Bunu bir konuşalım seninle.
Onun için daha önce haberleştiğin yerden tekrar haberleşirsen sevinirim kardeşim. Sağ ol, var ol. Galaksi gelli. Selamun aleyküm. Salam. Sergey Polşo. Salam, üstünlük ardı ödeyäs işleňize bile ýalkasyn. Bile ýalkasyn. Eger bile bolmajak bolsa bolmasyn. Men hemişe şonu diýen. İlim günüm bolmasa aýym günüm doğmasyn diýilen söz bar. Ýöne kiçi dillenmerde aýdylan söz däl o. India Raja. Men pikirimçe biz Türkmenistany düzeltjek bolmaly däl. Sebäbi eger-de Türkmenistanyň sistemasy ýalňyş bolsa, ol uzak gitmez. Gitmedi, durdu hemme. Şoň üçin öz başymyza, öz başyna goý bereli. Näme bolsa şol gowy dağasyn, dağayan bolsa. Dağady gotordy, mundan neter nämesin? Hemme jenaýatlaryny gidilejek bolup elinden gelende diýe. Adamlar gyrlyp ölüp gidip otyr, hiç da deden ok. Mundan neter näme? Gytçylyk. Haýsy ýurdun ilatynyň %70%-ine ýakyny başga ýurtda. Onu da iş gücü, kelle gücü, gujur gaýratlysy. Katastrofa. Bu gaty elgenç betbaçylyk. Muny gizläp ýaşaryp bolmaýar. Iň soňunda boýnuny aldylar olar. Ýöne şonda da ağlamasaň hiç kim emdiren ok. Bizimkiler göňüň urýaly. Bizimkiler näme gyzyklanýar? Töhmet gyzyklanýar. Gıywat gyzyklanýar. Plany arada plan neydi? Şo plan diýen logika gawat gelýärmi? Hakykata gawat gelýärmi? Gelen ok. Oňule niçili o taýny düşünen ok plan neydi? Gıywaty ýaýratmakdan başga edýänlerimiz ýok. Biram hökümetiň zakady boýunça ýaýradylýan ýalan habarlary ýaýradýar. Biz diktatorlyk bilen görüş stadiýasynyň başynda da däl. Intek başynan başla bilemiz o. Siz nämenin gurrun edýäňiz? Elementarny ýöne köýje çeňek atýa diktatorlyk şol çeňege düşüp oturýarsyňyz. O Arslan geldi. Arslan salam. Arma Allah kuwat versin. Sergey 30'dan köp ol. 30'dan däl. 30'dan köp. 30'dan köp. Geçen efirde näme diýdim? 18-50 diýdim, şeýlemi? Köp diýdim. 30 diýdiler. Garaşýan. Hakykat sany aýdarsyňyz. Ya da hakykat sana ýakyn barda da aýdarsyňyz. Aýtmasaňyz men çykyp bir gün aýtjak şolaň hemmesini jemläp otyr. Hemme adam biz etmeli. Hemme adam biz aýtmaly. Bir özüňizden bir şygyrdadyp işledik görmeli. Bäýbe, bu ada okar ýalylar. Hemme ýurdun azatlyk radiosy bar. Azatlyk radiosynyň dürli dillerde gullugy bar. Dürli dillerde. Edil Deutsche Welle, edil Amerikan sesi, Türkiýanyň sesi radiosu ýaly her ýurdun dürli dillerde öz propagandasyny dünýäge ýaýradýan radiolary bar. Radio gepleşikleri bölümleri bar. Her ýurdun azatlyk radiosu ýok. Azatlyk radiosynyň dürli dillerde gullukları bar. Ýa-da azatlyk radiosu ýaly propaganda radiolary bar. Ýöne şolaň içinde iň ýalançy radiosu Türkmenistanyň azatlyk radiosudyr. Ana. Munyň dogry. Wapşe ýalan maglumat berýär. Halka deliller hem ýok. Ortada şo esker ölümi hem ýalan. Gaty dogry. Ýok. Eskerin ölenleri dogry, köp esker öllü ýöne o maşynyň awariýasy, ýol helakçyligi ýa-da bir
harwy uloň tormozynyň işlemäni üçin näle? Bular şu zatlaram düşünüp bilen oklarmy? Men harwam däl, men olar ýalakor maşyny bilen aramam ýok, zadymam ýok. Ýöne logika boýunça düşünüp görsem, şo gabat gelen ok iň bärkisi. Onuň şular ýalan sözleýän bolsalar, yalan sözlemäge özüni mecbur edip maskara edýän bolsalar, özlerini bilin. Şu maskaraçylygyň arkasynda nähili hakykat ýatyr. Özüňiz pikir edip görün. Ýanarda yalan sözler hiç bir dogry bürünmez. Ömrüňiz ok bolsun. Kaygysız Atabayev diktatoryň ýalany awary bolup öldü diýeni. Dogry. Kaygysız Atabayev awary bolmady. Olar ýaly awary bolanowa, kaygysızjan. Olar ýaly awary bolanowa. Bu ýurdy, hökümeti, halky biz kim onan oturýar wara? Hudaý saklan, şoňa kelle diýişýän okşalam. Burada toslanmagdan mara bir heňe geläjek bir zat desde, türkmende bir söz bar, yalan sözleseňem diýe, ýapa diýre diýe, ýapa. Ýapa diýre bilen owamlar. Käbir özlerini aktivist, opozisiýa diýenler ýaly. Edýän atlarynyň bara absurd. Absurd sade diýen diýseňem, sen niýe tankyd edýän, sen görüp bilmeçilik edýän. Bolýa. Biz şonum diýjek galanda. Götüňiz başyňyzdan açsyn. Näme bolsa şo bolsun. Bize olan gowlugy üçin aýdýas, olaram onu başga tarafa çekge. Kaygysız diýe. Ýanarda. Iň bolmanyna şu habar bir çyn bolsady diýe. Rodway bilen bile çykyp aýtjaň tak o taýda nähili oýunlar edilýär. Elimde de bu topar soğutnama var. Hemmenem çıkarıp görkezek şutayda. Galsın YouTube'da. Şikayet edip gallırsalarım yine koyacak. Şoň üçin kanal yapýan ordalar yapaýdynlar. Ol eskerler o wansanyň araçanyna şehit boldy. Görüňsiz? Men oğlum aýtdym, geçen efirde de aýtdym. Ramazan Cuma. Yalan maglumat bilen populist ýagdaýda halka goloýlaşmak. Ine strategiýa. Yalan maglumat bilen populist ýagdaýda halka ýakynlaşmak. Halkyň ynamyna girmek. Halka allatmak. Habar beriş terişdetiniň öýleriniň professional hilini zivile atmak diýmekdir diye. Profesyonel däl özüni musrat diýýär. Öz hünärine dönüklük. Arslan Muradow maşynyň nähilidigini bilmeli. Ilki haýsy firma suraty gerek. Iň bolmanyna maşynyň awariýa düşen suraty. Bolmajak sat gelinniýe. Bolmasa unanyp bolmaz. Yo başka bir ýerde bir awariýa düşen maşynyň arhivden bir ýerden çykaryp berseler ondan näme etjek Arslan? Pişiň nemesini gömüş ýaly bular jenaýatlaryny gömüp gidip otururlar. Arslan her bir adamy syýasat bilen gyzyklanar ýaly etmeli. Şonda öz hakyny talap edip başlarlar. Gaty dogry. Her kim öz geljegine akylly pikir edip seredip başlar. Gaty dogry diýen ömrüňizde bolsun. Şu Hytaýly ýaly adyn men şuň demedi bilenmi? Yuf Çino HGF jilim diýämi, film diýämi näme? Ona kim diýe orta çykýardyr. Tormuz tutmasa näme maşyn
agdarylýarmy? Ýok, agdarylmaz. Tormuz işlemän galan halatyndan maşyny öçürüp ruşnyny çekseň hiç tat bolmaz. Ömrüň uzak bolsun. Ine ýöne köýje mysal. Ýöne şoňa da şulaň akly ýeteni. Bolýar. Diktatorlyk absurd. Diktatorlyk boljo bolly işi gaýtdy näme diýjegini bilenok. Näme etjegini bilenok. A diktatorlygyny tosladyp şular ýalyky ýaýradýan habaryny siz bir ýaýratmaň da. Şonu ýaýratjak wagtyňyz bir oýlanyp görüňe. Şu hakykmy dälmi? Hakykat gerek. Salam. Ay, tüwelem erkek ruç el nemeti diýe işlemändirmi? El tormuzy diýeni. O maşyny el tormuzy ýok ekeni şol zawod çykaran wagty el tormuzyny goýmagyny ýatdan çykarypdyr. Öňüm biri diýe samalyoda minjek gelýärmişinde uçara. Näme üçin ise ay diýe men yüzüp bilemok, deňize gaçar diýmiş. Ay deňize gaçandan näme? O gelip sen derro neme derler ha? Halat ederler ha diýse. Neme diýe deňizde men akuly yer diýe. Şol deňize gaçan wagtyň boýnuňa bir neme balon şo jiletke diýilýär ha, ýelek zat halat ediş nemeleri. Şo taýda jürlük wa diýe. Şo jürlügiň sesi ýaman elhenç. Şo jürlügi jürletseň akuly şondan gorkup gaçar diýe. Olamaýdy, amaňa diýe akulan keri gawat gelse onda näme etmeli? Edil şolar ýaly. Şo maşynyň rusny ýok ekeni. Zavoddan davatskoy. Diktatorlyk rejiminiň öz rusnoýy ýok. El freni, el tormuzy ýok. Hiç el tormuzy ýok. Arslan Muradow, Talibanlar ilki hökümeti ele alsalar, şonda serhedi gözügüçülük alyp biler. Ýok. Bu diýäniň bilen alalaşamak Arslan. Ol başga mesele. Sen başga tarapdan çebelleşjek boldun. Ýöne Talibanlar hakykatdan hem serhet ýakasyny, serhetdäki gözügüçülük nokotlary, gümrükleri, zatlary köpüsini aldılar. Galaksi gowurdat diýdi. Yalan habar. Hiç bir dona bürünmez. Şeytan ilki azadıl periştedi. 80.000 perişte sapak veren son kovuna yalan söylep and içip şeytan mollu yalançı adam Allah'ın düşmanıdır diye. Gatty doğru. Birden köpelip gitti häzir. Tesvirlere gelýän Yanardağ wady. Yanardağ. Artlan şu zatlar bilmek üçin syýasata girmek gerekden azajyk okumaly, gyzyklanmaly. Töwerege seretmeli, dinlemeli, yalta, biz yalta ho, gel şu habara dinle, yok. Onu eden oklar yalta biz. Ýöne gıybet bolsa dinleýärler, töhmet bolsa heşelle kakıp hedil etýärler. Ýöne hakykat bolsa ýaranok, gıynan takta. Parahat modif tip biriniň bur topar nemeler çykypdyr. Düşnükler spam bolup bilýär. Şoň üçin häzirlikçe diýjekken ýöne sen spama gidýän habaryň bolsun. Arslan Muradow yalta bolsa da aýtmaly. Yalta aşaramok diýmeli. Däl.
hemme dadyň soňu bar. Ýaltalyňam soňu geler diýe. Ay, käbir ýaltalara şo hiç zat şeker etip bolanok arsan. Ýanardaq biller gyzyklansa siýasat bilen olaram gyzyklanar. Ýöne şo prosesi çaltlamaly diýe gaty dogry. Hören dogry şo. Ramazan Juma Azatlyk radiosynyň ýyllardyr ýaýradan ýalan maglumaty diktator rejimine ýaraňjaňlyk etmekden başga bir zat däl idi. Görüňsiz. Arsan Muradow şu kanaly has gyzykly etmeli. Beýlekilerden köpürek adam görüp başlar ýaly. Arsanjan 2000'e gelýär. Ýöne aýdyşym ýaly köp adam gorkýar. 87% görýänniň 87%-i kanala agzady. Özüň pikir etip gör. Hakykat diňe diktator gorkudanok. Hakykat ýöneköy watandaşlaryň gorkudýar. Şoň üçin olum perwaýsızlyk. Ay bana degmeýän bolsa, şu ýylan men çakmasa başga kimi çaksa şonu çaksyn diýdi. Ýöne öz öýüňe ot düşen wagty giç bolýar. Ondan kıyın bolýar. Odu söndürmek. Şoňa düşünerler diýip umyt edýän. Şu kanalyň seredýäni agzasy köp bolsun bolmasyn. Şu kanalyň boljak zady dünýä türkmenleriniň lobby kanaly. Türkmençilik üçin, türkmeniň bähwidi üçin bütün dünýäde global meçberde türkmen üçin lobby işlerini alyp barýan, türkmeniň köpçülikligiň habar beriş serişdelerindäki sögüşini baydak tutup alyp barýan kanaly bolar. Men boynumyň borçy. Men şunu şu derejä ýetirip ýaşlara tapşyrjak. Halkyň kanaly. Hiç bir ideýa, hiç bir gulçulugyň, hiç bir basybalçyň bähwidine hereket edýän kanallar. Halkyň bähwidine, hakykatyň bähwidine, hakykatyň tarapyna diňe agdy beriligi üçin. Şu günkü gepleşigimde aýtdym. Agdy beriliň özü garmoniýa diýmek, sazlaşyk diýmek. Biz türkmen halky bir beden. Her birimiz şoň öýjükleri, organlary, şu organlary emele getirýän kletkalar, öýjükler biz. Biz biri-birimiz bilen sazlaşykly bolsak, şol bedennäki ähli viruslary, yaralary, iriňleri biz ýok etip bilýär. Şo bedeni biz gallyryp bilýär. Olimpiadada ýarşar ýaly etip bilýär. Biziň agdy birligimizde, bileleşigimizde, sazlaşygymyza bagly. Ýanarda biziň türkmen dürtmeseň bolanok, öňküler aýdyp giden goýma akyl bolmasa dürtme akyl neýlesin diýe. Ýanarda her bir watandaşy biz hünärmen, professional edip bilmeýär. Ol tebigatyň guruluşyna, tebigatyň kanunyna, ahlaký düzgüne gawat gelen. Kommunistleň hemme adamy bir ayakdan sürüp, hemme adamy deňetjek bolşýaly. O tebigata karşylyk, tebigata garşy bolýar. Şoň üçin sürüň öňüne çekejek, halka öňbaşçylyk edäjek, halkyň içinde bir dinamika güýç töredebiljek aktivistler, öňdawajylar, intelligensiýa wekilleri özüni kämilleşdirse, düşünse, hakykatyň tarapyna dursa,
diktatorun puluň däl, şahsy bählidiň, şöhret parazlygyň däl, hakikatyň tarapynda dursalar, wyjdanly bolsalar, alınmajak gala ýok. O türkmeni dürtmeseň duýmaz meselesi orta asyrda galy. Häzir sosial ulgamlardan hemme zady görüp amatyr, bilip amatyr. Sergey Polşan. Dargada erbet. İň ardanam arak diýe. Trek, gerain, kakainam köpelse geň görämi? Halky dargada ýaly her zat ederler. Arslan Muradow eskeriň sanyny toşny bilmeli. Toşny anyk bildiň hawa näme itgeýe? Arslan. Näme itgeýe? Liberty geldi. Giçanşy, liberty. Tema dezinformasiýa hakykatykany gaty dogry. Dezinformasiýa ýa-da yalan habaryň ýany bilen bir habardan syýasat ýasajak bolup ýörenler kän. Meselem, Süleyman neresi? Şu arada aýtaýsaň agam diýe. Süleyman bilen baglanşykly biz köp gepleşik etdik. Şoň üçin şo tema mene häzir gaýtyp geljekke Liberty bir çemçe ganymy geç. Şoň jezasy näme bolsa men taýýar. Temaň daşyna çykmaly gaýrat et. Arslan türkmeni dürtmeli bolsa gatrak dürtseň çatlaşaýmazmy ka protest diýe hadisan. Çıkmadık canlı umut var. Her zat sıynak görmeli. Arslan. Belki Ramazan-juma halkara habar beriş serişdeler yalan maglumatlary dinleýijilerin dikkatyna ýetirip, olary hakykatdan we demokratik dogry ýollardan sowmak başga zada gawat gelmeýär. Dinleýijilerin dikkatyny ýetirip, şolaryň dikkatyny hakykatdan demokratiýa dogry ýollan sowmak diýede şu. Arzuhan awariýa bolan beýinlerimizi düzeltmeli. Türkmen halky diýe. Düşünjämizi gaty dogry. Awariýa bolan olar däl, biziň kellämiz, aňymyz, düşünjämiz, duygularymyz, emosiýalarymyz. Arzuhan. Ulumsuluk alyp ýatýar bizi. Arslan. Beýni awariýa däl, ýuwulan beýniler. Biz maglumatdan doldurmaly gowy işler ýaly. Mankurt dogry aýdýar. Ramazan-juma ýaňy ýakynda lewapda bolan gaz hadisasyny hem 30 adam bilen öllü diýip tutturjak bolurlar bilen bu maglumatlarda hiç biri tutmadı diye. Ana? Ýöne koýjam mysal. Edil balygyň ýady ýaly ýatlar. Marada lewapda bolan harasatlar ýadyňyzdan çykardyňyzmy? Koronavirusdan garalan 10 adamy ýatdan çykardyňyzmy? Yalançy, jenaýatkar, ganhor, diktator we yallaklaryna haçana çenli çydamaly, haçana çenli ananmaly. Olar bilen hiç ýyl düşünşi bolmaly, işleşi bolmaly. Diňe dogry, halal adamlar bilen, niýeti gowy adamlar bilen işleşip bolýar. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Yine de yazmağa dowam edýänler bar, men jogap berýän, düşündirýän, sada dille düşündirýän. Onu da bilgeçleyin, yürüyte sada dille gepleýän men.
Sowgutsuz adamlara sendem düşünsün. İssenniň adam düşünsün. Şu türkmen dilini tähälçe bir bilýänem düşünsün diýip ýörüýte men sada dille gepleýän. Bolmasa gaty, çeper, agyr edebi dille geplemänem bilýän. Ýöne düşündirmeseň, düşünşmeseň hiç zat bolanok. Biz şol hakykaty gıýbat, töhmet ýaly edip aýtsak bolanokmy? Diňleýän bolsalar. Arslanjan, palawyň dogramaň bir bişirilişi bar. Başga tüýsli bişirilişi ýokşam. Hakykatam şolar ýaly. Hakykatyň başga bir görnüşi ýok. Günümel näme görýän bolsaň, näme eşitýän bolsaň, öz gözüň bilen görüp, gulaň bilen eşitip duran bolsaň, ana şol hakykat şol. Inni öz görüp eşiten zadyň dälle, hamala o George daýy bilmem näme daýy aýdypdyr, näme edipdir diýip erteki düzelimi. Erteki diňlemek isleýänler o ýaş oklaň ýanyna gidip ýaş oklaň ýanyna gipnoz edip näme edip ýatyrlar aşolar. Ramazan Juma. Halkyň dikkatyny ýetirilýän habarlara dikkat etseňiz, adam ölümi bilen bagly habarlaryň ählisinde 30 sany bolan aýdylan şu: saňa dikkat etseler, ähli zat ortada. 30 geçenok diýdi. Şo diýe iň ýokarky limit diýär. Toslap tapýanlar. Merdan awdy salam hemme diýe. Salam Merdan. Arslan, komünistler hemme adamy bir aýakdan sürjek bolmadylar. Olar täze adam döretjek boldular. Ýöne hemme kişi deň diýdiler, hemme kişi deňden, hemme kişiň tebigaty deňden, ukuýy deňden, fiziki guruluşy zady hiç bir zady deňden. Hemme adamy deňläp bolanyp yetişmediler mi ya başka zat boldumy? Tebigatyň kanunyna garşy geldiler şoň üçin. Şoň üçin. Nemis faşistik basyp aljylary teknologiýa taýdan hemme kişiden üstünli. Şolaň hatda letaýşy tarelkalan, şol uçýan tarelka ýaly zatlarynyň ham bolanyny aýdýanlar bar. Bütün dünýäni basyp almaga güýji bar, teknologiýasy hemme zady bady şolaň. Ýöne näme üçin başarmadylar? Zalymlyk, elkençlik eden soňlar, tebigatyň kanunlaryna garşy gelen soňlar. Adamlarda, elkenç adamlarda garşy jinayet eden soňlar, şolar başaryp bilmediler. Biýüne adamlar nägile, nähak dökülen ganyň hemmesiniň akyny alyp tutdy. Şoň üçin komünistler hem tebigata garşy geldi. Şoň üçin başaryp bilmediler. Aýdýan zatlar başga, edýän zatlar başga. Arslan bilenmok sen näçe ýaşyňda? Ýöne men Sowetde gördüm. Bilip goýaly sanyny ziýan eden awam. Men aýtyp beren saňa bulun. Ýa tutuşgalka daýdan, garaş. Sergey Polşo, hakyky gıýbaty diňleýärler. Maňa degmesinler diýerler, taşarrufda bolup gorkýanlar we goşulyp bilen oklar. Hawa. Näçek? Ivan Grozny. Şol öňki Ivan Grozny bolsa, ýaman köp wagtdan bäri Ivan Grozny görnüň okdyň, ökölediň gitdiňmi, näme boldy? Janyň sag bolsa, başyň dik bolsa,
öýüň awat bolsa bolly, biz başga zat islämizok. Sagja bol. Salam Döwlet Baýhan giçýärşi ahirki wagtlarda Nur Muhammed Hanamow we çemen öre çykyş edeňizok. Azat Haýtbaýew mitip gitdi. Nur Muhammed Hanamow edilmen ýaly şu ikimiz bir tebigatda ýaşaýar. Nur Muhammed aň ýaşaýan ýeriniň tebigaty, men ýaşaýan ýerimiň tebigaty gaty köp awakçaly bolan soň şu palen toz bolar. Sebäpli erbet alergiýa bar. Ondan özüm gowdýamok, gowlaşsam habarlaşar, gepleşik edersidi. Planlamyz bar. Çemen öräňem häzir çağalarynyň dadyň Thomas kanikulu boldy. Çemen öräň boş wagty men boş wagtyma gawat gelmedi. Täze durmuş, täze status. Hemme zat täzelenden soň men köp başagay boldum. Häzirem başagaylyk ba ýöne ýuwaş-ýuwaş soňuna çenine gelýär. Netip bolsa bu top bar ýa, başagaylyklar. Ýöne alergiýe de helak edýär beýlik tarapdan. Şoň üçin gawatlaşyp bilemzok. Azat Haýtbaýew bilen habarlaşyp durus. Azat Haýtbaýew bilen şol Istanbuldaky protest bilen baglanşykly habarlaşdyk. Men özüni gutladym, gowy şotaýda çykyş etdi. Bir şotaýda gramatna diýilýär, orsçasy, türkmençesi bir hakykatdanam bir çorba çykarlyk gürlen azatdy şotaýda. Beýliklen gurulňlary känwir nemeden temaň daşyna ýaly. Ya umumy. Şoň üçin azat Murat Gurbanow bilen efire çykjak diýdi. Şeýdip bir talap geldi. Habarlaşyp durus. Hiç kim hiç ýerde ýetenok. Her kim öz işi bilen, maşgalasy bilen gümra. Arslan Muradow, agam her iki dille de aýdyp bir kyn dille de aňsat dille de. Bolýar. Ne diýip bolsa. Elimizden geleni gaýgyrmaz, hiç gurrun ýok. Men Döwlet Baýhanow däl, men Döwlet Baýhan. Size bir soragymma mümkin bolsa, baş üstüne habarçylaryň uly san ýa-da ýalan maglumatlary dykkat çekmek taktikasy diýenler bar. Şo ýalan taktika jenaýat dälmi? Jenaýatdan hem agyr şol. Sebäbi habarçy diýilýän adamyň borjy dogrulary, hakykaty habar bermek. Ýöne habarçy bar. Media, metbuat aslında dördüncü güç diýilýär. Siýasatda, döwletde, jemgyýetçilikde. Ýöne ol häzir hemme zadyň üstünde. Häzir media, metbuat güç täsir taýdan hemme zadyň üstünde. Köpçüligiň adamlaryň aňyna iň gowy täsir edip bilýän, şolaň aňyny islenlik gere gönükdirip bilýän, üýtgedip bilýän, alzyradyp islenip bilýän şu media, metbuat. Şoň üçin olaram dürli bähwitlere hyzmat edýär. Bir ýerden aýlyk alýan bolsaň, pul alýan bolsaň, şolar näme diýse, hojaýynyň näme diýse, şonu etmeli bolýar. Biz erkin azat, şoň üçin hakykaty gürleýär. Erkin azat bolmaýanlar hojaýynlary näme diýse, hojaýynyň buyrugyny ýerine ýetirýärler. İslese, islemese hojaýynyň diýenini etmeli bolýarlar. Şolar ýalaky. Jogap berebildimmi? Arslan, biz adam san köpertmeli. Agam esasy iş şolmuka diýen ýok. Sanna däl, hille. Hil. Arslanjan 300
Ispartalı bady, ýadyňa düşýärmi? 300 Persiýan goşunlaryny geçirmediler. Ola başga halkyň taryhy, öz halkymyz, Göroglu we 40 ýigitleri. Göroglu we 40 ýigidine ilham beren has gadymy bir destanymyz bar. Kürşat destany. Kürşat özüniň 40 eskeri bilen Hytaýyň imperatornyň baryp damagyna gylyç direk gaýdan adam. Hytaýlylar häzir köp taryhy kinolaryny aslynda biziň gunlaryň, türkitleriň, gök türkleriň, oguzlaryň, dokuz oguzlaryň şolaryň taryhyny öz taryhy ýaly edip häzir şolar şeýdip propaganda edip berler. Göne az sanly adamy bilen şo sorok razboyny 40 garakçy diýip neme dilýär, görkezýärler Hytaý kinolaryna şol imperatora garşy gelýär zady diýe. Aslynda biziňkiler şol. Şol Kürşat we 40 ýigidi şol. Hille sanlyda köp uruşda ýeňiş gazanýanlar kelle bilen, taktika bilen, akyl bilen gazanýarlar, san bilen gazananlar. Elbette häzirki döwürde onu da şu internet işlerine sana seredýärler. Dogry diýen, statistika seredýärler. Ýöne ol kimiň üçin? Hemme statistika hakykaty, hakyky ýagdaýy edil boluşy ýaly görkezden. Ama häzir 113 adam diýilýär. Pikiriňizi ýazyň. Men bilmedik dağıtlarımızı siz bilýäňiz. Men öwrenesim gelýär. Maslahatlaşyp iş edeli. Bir kelle gowy, iki kelle hassa gowy. Ýazyň pikiriňizi arkadaşlar diýe. İlleşler diýe. Häzir 113 adam dinleýär diýe. Dinleýär, tomaşa diýe. Men diýilýär diýip nemem kellem, neme bağışla. Arslan Muradov. Каждому по способностям, каждому по труду şey dediler komünistler diye. Arslan sen şu komünistler var arada köp neme diyen. Men sana bir daha da açacak. Şu meselenin ikimiz öz aramızda yapalı iştaydı. Rusya döwletiniň halama. Rusya döwletiniň her halkyň öz maýasy bolýar. Olaram şol halkyň içinden çıkan asylzadalar, hanlary, begleri, öňüň çekýän adamlary, halkyň esasy halasgärleri, öňdewarjylary. Komünistler näme etdi? Şo Rus halkynyň maýasy bolan maşgalalary, asylzadalary ýakyp üstüne kislata döktüler. Gaýdyp geljekde birden tehnologiýa, medisina ösäýänne şolaň geninden, şolaň DNK-syny zadyny öwrenäýmesinler diýip. Şeýle elkenç jenaýat eden adamlaň, öz halkyna garşy eden adamlaň ýüzüni ýuwup bolan. Ýanarda bu kanal biziň
Kanal A, yo Kanal A değil mi? Yaman bir derek Kanal A Türkiye'de katı bir derek. Şoň üçin şol ady ýada salýa gaýrat et diýme şonu. Türkmenim yeterlik halkara dille bolup duruşy türkmenim. Şoň üçin maslahatlaşyp türkmenim etdik. Logotipde görýän bolsaňyz, ina türlü renklerdedir. Şoň öz kody, okurşy, manysy bar. Şoň üçin. Bu kanal biziň kanal. Ajysy, süýjüsü bilen, ýagşysy, ýamany bilen gyzykly etmek de biziň elimizde. Hawa Hudaýa şükür kanaly bir telekanal hökümine alyp barabiljek kadrlarymyz bar. Taýýar, hemmesi bilen gürleşildi, goýuldy, hemme zat taýyn. Şu pandemiýa şertleri bir başdan sogulsa, gol çekip bil uşap haýda bermeli netip bolsa. Görülmeýänden hem içi ýansyn. Şu men içi ýansyn diýsem 40 günnäp ýatyp bilmeýänler bar eken. Edibiljek zadym ýok, içi ýansyn. Ramazan juma. Halky yalan donuny sarmak gaty golay. Halky yalan donu oramak gaty aňsat. Ýöne hakykat donuny giydirseler ähli zat gün ýüzüne çykjakdygynyň gorkýarlar. Jenaýatlaryň üstü açylýar. Kimin kimdigi belli bolýar. Öz sırtlary açylýar şoň üçin. Onu da diňe haramdaga gulluk edýänler bilýärler. Gaty dogry. Arslan Muradow 80 ýyldan soň Sowetleň döwleti galmady. Şondan soň ýokarda oturan elita korrupsiýa batyp başlady. Normal lider galmady. Bara 80 ýylçany ölüp guturdy. Arslanjan, şoň başam düzüg däl, soňam düzüg däl, ortasam düzüg däl. Ivan Grozny. Men şol Ivan Grozny ýitip gidemok, öýkelemok, hemişe seredýän kanalyňyza canlaryňyz sag bolsa bolýar. Ömrüňiz ok bolsun, ýok senden tesbir zat gelmän soň, gürrüňdeşliklere, pikiralşyklara gatnaşman soň näme bolaýdy ka diýdim. Ahal oglu diýip bir gowy tesbirçimiz bardy. Olam öýkelek gidipdir. Bilemok näme üçin kanala hüjümler bolýar, durly görnüşde hüjümler bolýar. Köp tesbirler gelenok. Men görüp oturun. Meselem sen tesbirini görýän, sen tesbirinden soň Arslanyň tesbiri dur. Bir näçe mut geçenden soň sen tesbirin bilen Arslanyň tesbiriniň arasynda 20 tane tesbir çykýar. Käbä adam ýitýär. Kanala goýulan tesbirler ýitýär. Nusoygala diýip bir nämemiz bar. Tesbirçimiz. Şolaydyr men bir ýerde ýazypdyr, men tesbirlem ýitdi diýip. Men göremok, görmedik tesbirim men näme diýip bilýän. Men edip bilýän hiç zadym ýok. Dogry maýdaýyn. Şoň üçin Ahaloglu, çemen, onuň ýene 3 tane esasy tesbirçilerimiz, ýürekdeşlerimiz filtre düşüpdir. Nädip ol filtre düşüpdir bilemok. Soňundan çok joladym, zat etdim, şo nemäni filtrede dur bolar. Onu şo taýda ýürüýte, özüň bilýänsiň, düşünýänsiň, şo taýda ýürüýte şol adyň ýanyna gönümel şu ulanyjyň tesbirlerini gönümel geçirdiip bir näme bar. Variant bar. Men şoňa goýdum. Ýöne şondan soňam Ahaloglu gelmedi. Belki öýkeledi bilemok. Özü bilýär. Ýöne Ahaloglu guýrukly ýyldyzy bilen da düşünýän adam. Diýip men pikir edýän. Hakykatyň aňyrsyna göz ýetirip bilýän adam
Böňeki adam däl. Şoň üçin şolar ýaly adamlar köpelse, şolar ýaly adamlar bilen pikir alşsan gowy. Arslan, nemisler, inglizler bilen amerikanlar gollap pul kömek etdiler. Giýitleri şolar hökümete getirdiler. Arslanjan temadan daşaryk çykmaly. Ýanarda arslan altyn asyryň jüýjesi diýe. Özümüz ýaly adamlaryň sanyny ýyjak boldum. Arslanjan, 40 ýigitden köp gerek biz. 40'tan köp dämiz. Ýetik şol. Ivan Grozny, Murat Gurbanow bilen Azat Haýitbaýewiň çykyşy haçan bolarka? Murat Gurbanow tügeleme hemme bilen düşünşip alalaşyp gelýär. Soňuny bersin. Ha o. Bilemon takmen ýöňür togur Azadyň özü bilen habarlaşjak. Soň Murat Gurbanow bilen habarlaşjak. Timur Terkerde bilen habarlaşjak. Arslan, Türkler Tan dinastiýasyna Hytaýlar bilen gowy gatnaşdylar. Galan wagtlar Hytaýlar bilen uruşup gelen Tureski Kaganat barada ýatlaň diýe. Onuň öňküleri ma, soňküleri ma. Gumilýowyň ýaman gowy kitaby bar. Türkler barada. Nebesnyi Turki diýip. Soň Radlow'un işleri bar. Bartaldyň işleri bar. Şolar bilen tanyşyp gör Arslanjan. Liberty. Tekebbirlik, gedemlik de öňüme geçýän ýok. Tekebbirlik, gedemlik de öňüme geçýän ýok. Türkmeniň aňyrdan gelýän ýoly tapmaly. Döwre göre şol ýoldan ýöremeli. Gaty dogry. Gaty dogry. Öz tebigatyna göre özüňe kawapdaş, tebigatyna, yaradylşyňa, dörüşiňe kawapdaş hereket etmeli. Emma mesele ol ýoly nädip tapmaly? Halalyk bilen, hakykat bilen. Bir şu gün gepleşen aşağına ýazypdyr. Diktatorlyga karşı görüşmeň metodlary, ýollary, tiltimleri diýip gürrüň berýän aşağına ýazýar. Haýsy metodlar şolar diýe. İki sany hükman bolaýmaly şert bar. Diktatorlyga karşı görüşjek bolsun. Biri dogry, hakykat, halallyk, araslyk bolmaly. Hakykatdanam diktatora karşı bolmaly. Men diktatora karşı görüşýän, men diktatora karşı diýip diktatoryň yalan propagandasyny gaýtalaýan bolsam, diktatora bilip ýa bilmän şoň bähwidine hyzmat edýän bolsaň ýa şoň oýunlaryna koşýan bolsaň bolany. İkincisi, dogry adamlar bilen, hakykatyň tarapynda halal aras adamlar bilen bile hereket edende garmoniýa bolýar, saatlaşyk bolýar, güýç bolýar, tebigatyň üjem Allah Taalaň gollugym teňýäňde bolýar. Kimme zady bidaýdyp, hemme zady bidetsek näil bolýar? Ýetişmem bilmeýär. Birine meňdejek bolup özümi ýetirdi oýdýan. Gaty dogry liberty. Esasanam şu ortsça gürläp, ors boljak bolýanlar bar. Şolara men düşünüp bilenmok. Türkmenistanyň
halkynyň esasy köpçüligi orsun häkimiyeti döwrüne dowr orça gürläp, orça düşünip barýan adamlar däller. Häzirki soňky 30 ýylda bilýänlerim köpüsiniň ýadyndan çykdy orça. Onuň türkmeniň derdini, türkmeniň meselesini orça gürlän bolmak, türkmen bilen baglanyşykly orça beýanat vermek, orça çykyş etmek. Orça düşündirýärmi türkmeniň ýagdaýyny? Orsan medet gözleýärmi, kömek gözleýärmi, ýa haýyş edýärmi? Ýa-da häzirki ýagdaýy raport höküminde orsa hödürleýärmi? Näme şuň maksady? Murat Recepova. O näli ony? Ady Murat, familiýasy Recepova. Murat kardeş merhaba. Murat erkek ismi. Bayan ismi de oluyor mu? Ben hiç bilmiyorum, rastlamadım. Recepova, bayan soyadı. İsim bay, soyad bayan. Nasıl bir şey? Ramazan Cuma. Häkimiyeti ele geçirmek ýa-da elden gidirmejek bolup, syýasatda ýalana bürenip, ýalany propaganda edip bilýän habar beriş terişdeleriniň hyzmaty gaty aýylganç. Gürrüňsiz. Aýdýan aşo. Berlin elden gidýänçe biz uruşda ýeňäs, biz uruşda üstün çykyp ýörsip pikir edýär ekenler. Halk. Hameyni taşarrufda açan radyosynyň üstü bilen alyp baran propagandasynyň netijesinde halky taýýarlady. Taşarrufda otyrka taýýarlady halky. Gowy taýýarlap ondan baryp häkimiyeti ele geçirdi. Hameyni inhat ede ýakyn tarihden mysal. Arslan, agam teman yapaly ýöne raketany kim uçurdy? Pırıncı. Kim diýäniň kim çiğnermi? Soňam ýatlap geçeli. Gep Ruslar barada däl, gep Sowet halky barada. Ruslara müýt göşük halk däl, hemme milletde akylly adamlar bar. Goşulýan. Men ýollaşym Rus. Arslanjan. Ruslar bilen hiç elmeň meselem ýok. Diňe olan baswazyrkly syýasatlar bilen, tarihte eden hatalary bilen, türkmene eden gyrgynçylyklary bilen men meselem bar. Häzirki halk bilen men meselem ýok. Owulky ýolbaşçylaryň eden gyrgynçylyklary bilen men hasabym bar. Arslan Muradov. Agam men pozisiýam senki bilen gabat gelmese de aýtmasam bolany, her kimiň öz pikiri bar. Ömrüňiz ok bolsun. Eş iň gowsy şulla, sen öz pozisiýaňy aýdýan, tapawutly zat aýdýan. Ýöne sen niýetiň gowa, dogry dämi? Pek yürekli bolup, hökman şol bir sözlemi gurmaly, hökman şol bir zady diýmelilen zat ýok, düzgün ýok. Her kimiň öz garaýşy, pozisiýasy bar. Ýöne sen halkyň bähwidiniň, il gün bähwidli işleň tarapyndanmy? Hawa. Sen hakikatyň tarapyndanmy? Hawa guturdy. O galan zat näme? Men palaw ýemän halaýan. Ýene bir birinji ýerde mantyny halaýan. Başka bir birinji ýerde işlekliğini goýýar. Biri dogramany goýýar. Ýene bir zat. Men meselem hiç ili avtomobil bilen gyzyklanmam. Maňa ölde bir tigiri bolsa bolýar meselem. Onuň şu hobbilere, zatlara seredip adamlara aýyrmalymy? Ýok. Esasy biziň käbämiz birmi? Vesselam.
Sergey Polşa, Türkmenim gowy. Adyna eýe bolsun. Seniň hem gowy bir zat sorajak baýan aga, öň azatlykda radiosyna seň sesiňi berýärdiler. Hawa. Men Azatlyk radiosyna 2007-nji ýylda bar. Baryp gaýtdym Azatlyk radiosyna soň 2012-nji ýylyň 4-nji noýabryndan 2019-njy ýylyň 16-njy ýanwaryna çenli şol aralykda men Azatlyk radiosyna ştatdan daşary habarçy bolup işledim. Öýdi giderli dünýä türkmenleri diýip dünýäniň dürli ýerinde ýaşaýan, okaýan, işleýän türkmeniň durmuşy, problemalary bilen baglanşykly hepdelik ilk başta yarım saat, soň 15 minut, soň 10 minut düşürdüler. Sebäbi gaty täsirli gepleşikdi. Onda da Türkiýedäki migrantlar bilen, okayanlar, işleýänler, ýaşaýanlar bilen gaty aýlygynç, döwlü, täsirli diskussiýalary alyp barawradyk goly yaramady hiç kime. Şoň üçin şoň wagtyny gysdylar. Iň soňunda da ony başga birine ýörüýte Türkmenistanyň rejimiň haýyşy boýunça Azatlyk radiosyna işe sokulan bir oglany berdiler. Olam edil şol watan habarlar programmasyny alyp barýan ýaly alyp barýar. Anha bolanda şol. Hawa köp adam men sesimden çaklaýa, tanaýa, saja ol. Şol döwlet baýan men şol. Gaýgy Atabaýew. Näme üçin Türkmenistan eskerlerine Owganistan tarapyna ok attyrmaýar, näme üçin? Korkýa, özünden korkýa, haramda we beýlekiler özünden korkýa. Bu halkyň içi ýanyp görenler bir ganygyzma biri alyp bizi ataýmasyn diýip şondan korkýar bolar. Olaň derdi, olaň gaýgysy halkda, watan näme olaň gaýgysy? İki eskerimizi Owganistan tarapyndan atdylar diýä soň biziň uly leytenant ofiserimiz ol Owgana atdy. Ol ofiser 7 ýyl watyrly. Ine hakykat. Bu otaýda hakykatlan hakykat deňizinden okaýanyndan ýekeje damja. Diktatorlyň biznes edip gören adamlarynyň birini atanmalymy? Arslan Muradow ýanarda 35 ýaşymda altyn asyryň jüjesi bolýanmyň soň. Degişi baýdy. Göwne değişmelik ýok. Hemmäňiz watan üçin bilim guşap çykan ägirtler. Şoň üçin değişmek bar, göwne değişmelik ýok. Göwne değişmek ýok. Şoň üçin oturup pikir edýän döwlet daga Arduhan ýa-da. Bu döwleti dolandyrýanlar türkmen dälmiki? Däl. Sebäbi ol adamlar öz halkyny beýle kösemezdi. Şeýle-de bir zat bar, ýadyňyza düşýän bolsa. Maya Aymedowaň baş rolly oýnaýan bir kinofilmi bardy. Ýadyňyza düşýän bolsa, Mankurt. Şoň ogluny alyp gidýärler, kellesine derige ýedirýärler. Aňyny ýütkedýärler. Iň soňunda da öz ejesini atmagy emredýär düşman. Şo kinony görensiňiz, Arduhan. Ana şolar ýaly. Biziň öz içimizdäki mankurtlar düşmandan beter bize ziýan berýär. Ine görýäňiz käbirler ýöne pokatyp otur, başga edýänler ýok. Absurdluk boýunça rekord goýarlar, başga edýänler ýok. Edýän işleri agdy birlige garşy diktatorlygyň bäkwidine, keseki basyp alyjy güýçlüň bäkwidine
Ýöne bular görüşüji. Bulara biz pul bermeli. Döwlet Baýkan, Çemenöre, Murat Gurban, Timur Serkerde we beýlekiler bulara biz pul bermeli. Näme üçin? Görüşýärmişin, bular aktivistmişin. Bulan özüne peýdasy ýok. Halka düýbünden peýdasy boljak adamlar däl olar. Hawa bir haramdadalan şaýkasy häzir häkimeti ele geçirip otur. Ýurdu gany çaýkap. Ondan bulary aýryp ýerine ýene bir haramdadalan şaýkasyny goýmalymy biz. Şumu maksat? Şumu görüş? Maral taýdan bolup bolan adamlar halkyň öňüne çykmaga hiç hili haky ýok. Hiç hili haky ýok. Görüllü boljak arasy adamlardan alınmaly. O nähili döwür ütkäp görme. Ähli umumy adamzat gymmatlyklar diýilen bir zat bar. Ahlakly bolmayan adam nähili öňe düşýär. Nähili görüllü görkezilýär. Eger ahlaksyz birini görüllü görkezýän bolsaňyz, diýmek, siziň maksadyňyz ahlaksyzlygy ıglan etmek. Ahlaksyzlygyň häkimetini gurmak. Logika diýilen bir zat bar. Ýanarda Ardogan olar türkmen, ýöne gany bolup türkmen olar. Ömrüňiz ok bolsun. Arslan Muradow. Näme diktaturany ýa saýlaw bilen, mümkinden saýlaw bilen aýryp bilmeýän, rewolýusiýa bilen aýryp bolar. Rewolýusiýa diýäniň dogry ilki bilen rewolýusiýany biz öz aň düşünjämizde etmeli. Öz aň düşünjämizde özara alalaşykda, hoşmeýillikde, birek birege syýlaw hormatda, geçirimlilikde, öz bähwitlerimizden, öz nefisimizden has öňe ilgüniň, halkyň bähwitini goýmakda rewolýusiýa etmeli. Şol rewolýusiýalar bolandan soň haramzadalyň häkimeti, sultanlygy öz önünden ýok bolup gidýär. Amanuel Alkaş diýär. Sen görýän nasionalist, milletparast, näme üçin sen türkçe gürleşýäň diýär. Sen özüň türkmençe ýaza bilýärmi öňürti? Hany bolýar. Sen türkmeniň hemme türkmen sen gorýan. Sen türkmençilikde birinji ýerde durýan. Olar ýaly bolsa, olar ýaly türkmen gowurýan bolsaň, türkmeniň tarapyny tutýan bolsaň, türkmeniň jan koýary bolsaň, näme üçin sen öz ene dilini dogry ýaza bilýän ok, öz ene dilini gürläp bilýän ok. Ondan alkaş diýilen söz türkmençe däl. Näme üçin türkçe gürlemeli? Türklüň asly türkmen samsyk. Çepinden turk gelýärler. Türkçe gürleýärmişim. 27 ýyl men Türkde ýaşadym. Türkde ularlym men. Türkde bilim aldym. Türk döwletinde, Türkiýanyň döwlet tele radio guramasynda 9 ýyl zähmet çekdim. Näme üçin gürlemäýin? Türküň bizden tapawutly ýeri barmy? Türküň aňyrsa bize. Biz bolmadyk bolsak türkler bolmazdy. Şular ýaly bar, mahowlaram ýaşaýar, ýer şulary göterýär, men hayran.
Men sen bu diýäňe düşünmek. Moşýaly neme ýazýan? Komentary ýazýan. Orta çokunmaga gerek ýok. Öňüm aýtdym, men ýan ýoldaşym ors. Ýanarda. Bärde biziň bu ýagdaýda bolanmaz üçin başga milletleri günälemek gerekden berip gelýär. Hawa? Özüňe bek bolsaň kim saňa näme diýilýär? Özüňe bek bolla. Men ho, salam döwlet doganym de. Men ho, salam. Arslan, şol Sowet temany aýratyn maslahat etmelimi diýen. Garşy bolmasaňyz watandaşlar, şol maglumatlaryň peýdasy degermi diýen. Häzir sen 35 ýaşyňda bolsaň menden 10 ýaş tögürek kiçi bolýanda. Sen Sowet döwrüni näde gördüňkä? Sowet döwrüniň iň soňky nemesi biz. Senden 10 ýaş ulular Sowet döwrüniň iň soňky nesli. Sowet döwrüni hawa bizden 10 ýyl gowrak sen soň bolan bolsaň bolýa gürleşik Sowet döwrüni. Sowet döwrüniň adamlaryny tapaly, biram soňky döwrüň adamlaryny tapaly. İki döwrüň pikirlerini garşylaşdyryp, gawatlaşdyryp göreli. Arslan, gowy tema aslında. O biziň taryhymyz, onu unutup bolmaz. Liberty. Şu hereketler umuman şu dowam edýän oýunuş prosesi tapgyry netijesinde esasy zady. Öz derejämizi öwrendik. Ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry, gaty dogry, gaty dogry. Inni kemçiliklerimizi gördük. Ömrüň uzak bolsun. Inniki adamym yetmezçiligi düzeltmek, kämilleşdirmek galy. Gaty dogry. Onuň üçin agdy birlik gerek. Agdy bir bolsak, güýjümizi birleşdirsek, almajak gala ýok liberty, ömrüň uzak bolsun, eliň ýüzüň dert görmesin. Bu ýonlara ýa siziň şulara ýaly tesirleňiz. Dogry aýtsam, maňa güýç guwat, alham berýär. Halka da şeýle, seredýänlere de şeýle, sizi ýyzarlaýanlara da şeýle. Siziň şu tesirleňizi görüp, şuň üstünde işleýän strategik barlyk institutlaryny, Türkmenistan bilen gyzyklanýan adamlaryň pikir düşünjesine siziň şu tesirleňiz gatyl täsir edýär. Ömrüňiz uzak bolsun. Arslan, türkmençe ýaza bilen okmy? Durmuşyň hakykaty diýe, Rossiýa däl, Sowetler diýe, o Sowetler başga, Rossiýa başga diýe, kommunistler diýe okutdylar, bilimletdiler, mektepler gurdular, ýokary okuw jaýlar gurdular, hassahanalar gurdular we şolary diýe mut hyzmat berdiler diýe. Arslan, sen Sowet döwrüniň soňky neslinden 10 ýyl soň bolan biri, sen 35 ýaşyňda bolsaň. Sen bilmeýän, ýöne sorak gör, şol Sowet döwrüni magazynlarda näçe dürli imit bardy. We şu imitler nämeden ibaratdy? Şonça maýrylyp zähmet çekýän halkyň
Şo halk münasipmi? Şoraýalyky ümit etmesiligine. Arslan intek daň agarmanka aýal maşgalanamyz. Türkmen eşikleri bilýän bir näçe gat mata. Öl suw bolup duran paýta meýdanlaryna girýärlerdi. Partyk bilen oranyp öl mırjyk bar. Soňra şol egin başlary üstüne guraýandy. Sowuklama şo taýdan gelýär. Birazajyk ýene şu obraz жизни, eger şu ýaşaýyş düzgün dowam eden bolsa, türkmeniň soňuna sowanek gelerdi. Dünýäde emeli ýagdaýda doğum kıyınçılığı çekken, nesil önürcülüğü, pes bolan, çağı ölümleri yukarı derecede bolan Türkmenistan ýaly ýurt gata azdır. Beýleki ýurtlaň tebii hem syýasy şertlerine, baýlyk ýagdaýyna seretsen, biziňki ýaly. Yani bizim baý ýurdumyzda adamlar gullunam erwet şertlerde ýaşadylar. Şoň üçin bilemok sen Sowet nesliniň iň soňky Sowet nesliniň 10 ýyl soň dogum henizem şol Sowetleň tarapyn tutaýsam ýaly bir pikirde ýaly görýän men seni. Ardokan gördüm diye şu Mankurt filmini. Ana şu taýda ýaman gowy düşündürýär. Balyk kellesinden çüýreýär Ardokan diye. Dogry. Ýanarda Baýhan siz Murat Gurban diýip durmaň. Men intek şu Murat Gurbanyň samimiýetine, ýürekdenligine ananasym gelenok. Öň gaty hormat edýärdim, inni ananymok Murat Gurbany diýe. Ýanarda hemme zat wagt berkedir. Bagyşlaň men bir suw içip. Ramazan Cuma. Nefsini hem boğazını tutup bilmedik halk. Öňüne bir çanak palaw bilen ýalany goý. Anha şonda türkmeniň kimdigini öz-özünden tugut bolar. Ramazan Cuma hemme kişinin bir ayakdan sürme. Senem o ýaşoklar ýaly bolýan, ýaşoklar atdaky otyra, ýok bu halk mal, ma halk şeýle, beýle zat. Onu olardan tapawdymyz näme? Onu biz öz hakykatyň tarapyna, hakykatyň hatyrasyna edýän görüşimize ters düşýär. Türkmenistanyň halkyň içerden nähili görüşýänini, nähili zatlar edýänini biz bilkelýär, häzir däl. Onlar şeýlenmäri bilkeli. Biz praktikaň içinde, biz meýdanyň içinde, biz ol gowja ofislarda oturup, ummasyz pul urup, zähmet çekip, nähili kyn şertlerde iýerilen habarlary ýöne isleýän wagtymyzda alyp, isleýän wagtymyzda berip, isleýän wagtymyzda bermän oturan kepine işleýän ofis krysalaryndan dälemiz. Biz halk bilen bile içinde işleşen adamlar biz. Bilýäs näme diýeni. Bu halk samsagam däl, sada da däl, goýunam däl. Sähetligiň gelende görersiňiz kimin kimdigini.
Bağlığın hiç adam kalmadı. Çüýrek bitik gitti, bir wagt idiler onu bağlıgy. Çüýren malyna mydylar? Ýanarda amanyň alkaş köp gaçyrdy diýen. Hawa. Olsa pilkol üçin neme ýazýarda, o nemesi başga, men aňyp otýar. Ýöne şonda da şans berýän men. Şonda da. Şirin Durdy Mämmedowa giç ýaşy türkmenligiň gaharlanma ýok, men gaharlanamok. Emosiýa bar, duýgu bar. Bu duýgu emosiýa gaharlanmak däl. Biziň halkymyz biraz giç galy. Döwleti, halky para alışdyrdylar. Biziň halkymyzy ilki bilen oýandyrmaly. Halk ýatana, halk hemme zady bilýär. Oýandyrmaly, sözüne men goşulanmak. Dogryny görmesini sağlamaly. Dogryny görýärler, sähetligine garaşýarlar. Ýöne şu metbuat propagandasyna esasy täsiri, esasy ýeri eýeljek bolýan şerraýlar, adam satýanlar, haramzadalar bar. Öz nefsiniň guly bolanlar bar. Öz nefsiniň guly gabat gelen adamyň keseki bähdiňem guly bolup bilýär, arkaýnyk bilen awtomatik ýagdaýda. Şolar bar. Ondan başga bärde ne normalny, adat bolmaýan bir çatak, ters bir ýagdaý ýok. Dogryny görmesini sağlamaly. Dogryny görýärler. Inaştaýdaky şu kanallarky tesvirlere seredin, ekrana çykýan tesvirler. Bular halk dälmi? Zada garşy geler, halky gorkok etdiler onuň dogry. Erwet etdiler, gyrdylar Stalin döwrüne. Iň soňky merdanlara Stalin döwrüne. Soň 19-njy asyryň başynda Rus paşalygynyň basyp alan döwürlerine de erwet kyrgynçylyk boldy. Ondan Araplan erwet kyrgynçylygy boldy. Talkanna, Badakhşanna. Bir ýüpek ýoly boýunça biziň erkeklerimiziň, aýallarymyzyň, çagalarymyzyň cesetlerini naýda giydirip, şo ýol boýunça şeýdip dikip goýdular. Yüzlerçe min adamy gyrdylar. Şo gyrgynçylyklary ýadyňyzdan çykarma. Biz galynnyň galynlysy bolup galdyk. Ýöne şonda da biz ýok bolmadyk. Türkmeniň ruhy, sunwaty, medeniýeti ýok bolmady, ýok bolmaz. Ata-babalarymyzyň doga dilekleri gorar bizi. Allahjan hakykat halallyk gorar bizi. Seýzenji ýylda doglan bolsaň, hawa. Meni sebet döwrüniň gowy dargan döwrüne 80-nji ýylda doglan bolsaň, 90-njy ýylda 10 ýaşynda bolýan. 96-97 belki soňrak, belki öňrak gowy agaran seljerip dünýä düşünüp başlayan wagtyň eýem sen haramaşyň döwürleri bolýar. Ýöne ol hakyky SSR döwrüni gören adamlar. Şolar häzir galan bolsa, tanış beşleňizden, töwereňizden sonra uruş döwrüne çağalaryny gadanna daş gaýnadyp, inha bişdi, inha bişe, häli bişdi, şinni bişdi diýip gadanna daş gaýnadyp çağalaryny ýatyran
türkmen enelerinden soram. Näme dedi. Stalin repressiýasynyň, Stalin gyrgynçylygynyň hakyky täsirini gören şoňa şaýat bolanlardan soram. Näme dedi. Her kimem öz bähwidine görä ýazýar taryhy. Arslan Muradow ýanky orçy ýazanmy başga Pravda жизни diýip birine ýazdım diýe. Oşol käwat ýazýar biri şo moşşy diýip men pikir edýän sebäbi ol adyny ýetgedik görýär, her zat edip görýär. Ol biziň Instagram kanallarymyza gelip görýär, agza bolan bolup görýär. Biziň Twitter kanallarymyza gelýär, agzan bolup görýär. Agza bolan bolup görýär, töwereňizde ýytyrgyp görýär, özüni her hil edip hödürläp görýär. Biziň tanış bilişlerimizi özüni hödürleýär. Hawa. Ýöne adam tananyna bolmaýanlar bilen biziň hiç ile salam teligimiz bolmaýar. Gaty görse gaty ýerde otursun. O, ýalňyň gurt geldi. Aman, Anna Muradow, wah aýtmasyna amjan geçer bu da diýär. Şirin Turdum Mämedowa. Arslan Muradow, men sen kanalyňy birinji gezek görýär, dogry gürleýäňiz, sabarly bolun, gynanýan hemmäňize diňe agdy berlik. Sag ol, ömrüň uzak bolsun, bizem şol agdy berlik üçin. Ýa-da agdy berlik hemme zatdan öňürde, hemme zatdan ýokarsyny üstünde agdy berlik diýär sebäbi. Agdy berlik bolmasa hiç zat edip bolanok. Edil şol agdy bere taňry bir, agdy alany gaňry bir. Taňry bir diýäni şol saatlaşyk. Allah Taala bilen saatlaşyk. Allah Taala'nın güýji, gollugy, hemayaty sen ýanynda bolar diýmek şol. Sen birleşsen. Hemme türkmen bir beden. Watandaşlar şol bedeniň üýjükleri, organlaryny emele getirýän üýjükler. Şol birleşmese, saatlaşykly işlemese beden hassa bolýar. Meňe atam Sowet döwrüne ösüler diýär Arslan. Sowet döwrüne öňe ösmek başga, eneň atan sen özüň şol Sowet döwrüne sen özüň baryp Sowet döwrüniň magazynlaryna girip oçura durup şo magazynyň içine baryp magazynda näme satylýanyny görüp öz gözüň bilen gören bolsaň ol başgaça bolardy. Bir zady eşitmek başka, öz gözüň bilen görmek, taryha şaýat bolmak başka. Men şol nukdaý nazardan aýtdym sana. Başga da meň nemem ýok. Mut okadylar. Hawa. Mut okamak ol artykmaçlyk däl, ol döwletiň wezipesi. Döwlet diýmek, hökümet diýmek, ene ata diýmek. Halkyň ene atasy şoň borçy şonu etmek. Ol bir artykmaçlyk däl. Häzirki ýaly $10,000 bereno. Men şolardan hiç wagt Sowet döwrü barada hiç ýyl erbet eşitmedim. Eşitmersiň sebäbi harammaşy bilen haramda şol öňkü döwrü küýseder ýaly etdiler. Biz ýaşadyk şol döwürde. Häzirki döwürmi Sowet döwrü diýsen elbetde Sowet döwrü. Edil bolar ýaly erkençlikleri ýokdy. Şirin halymyza söz ýok. Baş bolmasa göwreläş biziň başymyz.
Haramzat. Yaman go aýtdyň şunu. Ýalňyz gurt, iyi akşamlar. Ýalňyz gurt. Akşamy haýyrly. Salam. Bak sen bolsaň türkmençe näme üçin ýazanok? Häle bir gaharlanyp oturdum maňa türkçe gürleýän diýip. Sen millet paraz ya maňa nasionalist. Gaýgysyz. Sovet döwri bizi ezdiler, kul etdiler, sömürdüler. Hiç zavod, fabrika gurmadylar. Bu bolýan zatlar da Sovet döwründen galan. Gaty döwri häzirki şu yetmezlikleň, yeter yetmezlikleň aňymyzyň yza galandyň 30% Sovet döwründen galan. 30% Ors paşalygy döwründen galan. Galan 40% öňkü döwürlerden gelýän täsirler. Bu bolýan zatlarda Sovet döwründen galan. Şoň üçin döwri gogudy diýip aýtmaň. Sovet döwrüne biz şadyan gedaýdyk. Gulluk däl. Şu Sovet döwrünün watandaşlaryna aýdylan şolaň tituly şadyan gedaýlar. Guller, gul başga, gedaý başga. Arslan. Hemmämiz ananyň birek ananaly. Biz agdy bir bolmasak, bir adam bilen, 5 adam bilen, 10 adam bilen bolýan zat däl bu. Agdy birlik näçe köp adam agdy bir bolsa, güýçini, energiýasyny birleşdirse, şonça täsirli bolýar şirin. Gürläp bilen oklarda biraz çekinýärler. Ziyan ýok. Edilen gurrunlary paýlaşdynlar, begensinler, gorlasunlar, şolam ýetip ýanarda 2 ýyldan bäri oýanmadyk bolsa ýatybersinler. Gerekli insanlar dawno aýakda. Ýanarda ýene bir aýtalýan. Halk oýananok, halk ýatyr, halk şeýle, halk beýle diýenler halky bilenok. Bilemok haýsy dünýäde, haýsy ertekide ýaşap ýör. Aýtdymy? Biz halk bilen onlarça ýyldan bäri işleşip gelýär. Halkyň ýurduň içinde nähili hereket edýänni, nähili işler edýänni biz bilýäs. Sebäbi biz başga planetalardan habar alyp işlemedik. Bizi habarçı eden, bizi jurnalist eden halkın özü. Halk sen şu hakikatlar dünyaya getir. Hakikatları yayrat deyip bize wezipe verdi. Bizim şu wezipeni yerine getirdik. Yerine getirip ýörüz Hudaýa şükür. Mundan soň şunu iň ýokary derece yetirjek bolýar. Ýagny türkmeniň bir global möçberde bir kanaly bolmaly. Halkara bir kanaly bolmaly. Şol kanalym türkmeniň lobby kanaly bolmaly. Türkmeni tanadýan, türkmeniň hakyny hemme ýerde arayan, gözleyen, hakyny tutýan bir türkmeniň bir ýerde bir gözünden ýaş damsa, şonu kamera bilen alyp görkezýän, şoň sebäbini soraýan, begençdenmi gynançdanmy diýip soraýan bir kanal etjek bolýar. Şo men esasy maksadym, arzum. Ne diýip bolsa, şonu amala aşyryp durmuşa geçirmeden soň men esasy işi, esasy aladany ýaşlara tapşyrjak. Ýöne bu men çekilmek diýmek, gitmek diýmekden esasy şolar işi alyp barar.
Men olaň ýanyna öz tejribem bilen gollar durur. Ýönmeňem maşgalanma. Men çagalam intek gijik ýaş, gaty ýaş. Olary ýetişdirmeli. Birini 100 adama, 50 adama, 40 adama deňeljek derejede ýetişdirmeli. Onuň üçin ihlas bermeli. Men her pursatymy şolarla geçiresim gelýär. Men ihlasymy, söýgümi hemme adam siňdiresim gelýär. Soň maňa gaýtargysy geler ýaly. Geljekde. Bir döwletde hökümetem edil şolar ýaly bolmaly. Bir ene ata öz çagasyna şoň üstünde nähili titreýän bolsa, şoň nähili alady edýän bolsa, hökümetem öz halkyna şolar ýaly alady etmeli. Mut okutmak, mut medisina hyzmatlaryny bermek. Bu bolmajak zat açyş ýa artykmaçlyk däl. Halk şoňa münasip. Bu başarylmajak iş däl bu zatlar. Bu zatlar ýöne köje zatlar. Onda da bular ýaly baý döwletdi. Türkmenistanyň gazy ýogum bolsa, bar aýdaly hiç ýeri tebi baýlygy ýok diýeli. Öz yerleşýän geografiki, strategiki yerleşýän yeri bilen maňlanşykly. Köp zat edip bolýar. Köp hyzmatlardan girdeji getirse bolýar. Döwlete, halka. Bu topar tejribe bar dünýäde. Hemmesinden peýdalanmaly. Niýetiň düzü bolandan soň başarylmajak zat ýok. Türkmenistan döwletini guppaý aljak. Sagat edil Ýewropadaky döwletler ýaly sagat ýaly işläp duran kanuny, adalaty sagat ýaly işläp duran döwlet etmek kynlar. Mikhail Saakashvili Gürjistanyna korrupsiýany nähili jylawlady. Esse bolýar. Bizim gürjülerden näme'miz kem? Işsadymyzam kemde? Olaň Stalini vardy. O başga gurrun. Ýöne isleseň, ihlas edip ağlasaň, sokur gözden ýaş çykar diýe. Bolmajak zat ýok. Şoň üçin oýanmaly adamlar bir wagt oýanyny ýurdun içinde de şeýle biz aýtdyk. Ýurdun içinden bildirilýän
Täzeden baglandyk. Mikrofon tomoşaçylar, bagışlarsyňyz. Bilemok näme boldy? Kanal gitdi. Häzir tesbirlere galan ýerimden dowam edýän. Ýalňyz gurt diýipdik. Häzir ýanardagda Şirin Durdymamedova biziň halkymyzy ýaly söwüşen halk ýokdur diýe. Şoň üçin biziň halkymyzy ýaly gyrlan halkym ýok. Şirin dogry aýdýan. Bazawajylar boyun egdirjek bolup gaty erhenç gyrgylçylyklar etdiler. Taryhdan birazjyk habary bolanlar bilýändir. Ýanarda galaksiýalardan ýediň çöpbaşy gymylamaz, ol gürrüňsiz şeýle. Ýöne eşeňi berk düşamaly, sen eşeň garagurlar Allah. Adamlar rejimi dälle öz kalymy düzeltmeli, gürrüňsiz. Şonda ady birlik emele geler. Opozisiýaň bu hereketi netijesiz çağajyklan öýjük oýnaýaly gaty dogry. Sergey Polşa saparmat diktator etdi. Bulam ondan meter haramyň haram bolup, türkmeniň duşmany bolup çykdy. Haram bolu diktator. Sergey şeýle bir ýagdaý bar. Eger häzirki prosatdan, dünýäň üýtgäp duran prosatyndan biz il gün bähwidine peýdalanyp bilmesek, öz watanymyza, halkymyza eýe çykyp, erkinligimizi, azatlygy alyp bilmesek, mundan soňky geljek haramzadalar, haram maşyny, haram dagy, şoň haram tohumyny günnüz çıra bilen gözlederler. Ýazyp goý bir ýere. Biz şoň üçin aladalanýar. Haramzadalary täzeden haramzadalardan ýagşylarda ýatajak bolmaň diýip biz şonu aýdýar. Syýasy küntüleň ýeri häkimetden halkyň ykbalyny çözmekden, oňa gulluk etmek. Ol wezipe aýry, aktivist, göreşici bolmak meselesi aýry. Şoň üçin ak bilen garany saýgarmaly, haram bilen halaly saýgarmaly. Galaksi. Edişiňe görä, edişim bar diýilşýäli, rejimem şoňa görä jogap berýär. Gaty dogry. Ýanarda Sergey Polşa biz seni dürtüp turuzukmagan diye. Değişendi. Şirin 6 ýaşymda Moskwada bolupdum. Uruş döwri atam oğlan eken. Doganlary uruşda ölen babam gatnaşan. Habarym bar taryhdan bizi kul edip ulanylan döwürlerem taryhy bilýän halkymyz halkdyr depäňde götürmeli. Gaty dogry, ömrüňiz okulsun. Alp Arslan, bu Gurbanyň oly diktatoryň soňy çok kötü olacak, soňu gaty erbet bolar diye tohumuna çanny tohum almaz diye. Alparslan, şimdi evet sevmiyoruz diktatörü ama şunu da unutmamak lazım. Hayat ne yapsan aynı şekilde sana geri geliyor bu hayatta. Bumerang diye bir olay var.
veya çakra diye de bir durum var. Haberin vardır. Sen iyilik yapsan da, kötülük yapsan da dönüp dolaşıp sana geliyor. Dolayısıyla rejim değiştiği zaman, yönetim değiştiği zaman yasalar çerçevesinde herkes ne yaptıysa cezasını çekecek. Ama bunu şimdiki haramda ve sülalesinin kökünü kurutmak, onlara soykırım yapmak gibi bir eyleme dönüştürmek çok yanlış. Çok yanlış. Ramazan Cuma hormatly döwlet aga, bar diýen türkmen halkyny gowy seljermeden bilingdäki kemerin boşlugyny kän goýberme. Bu meselede geçiren tejribelerini unutdumma? Ramazan Cuma. Men halkyma ananýan Ramazan Cuma. Liberty. Telegram chatlarda gatnaşýan. Kanallarda her kim özüni akylly görkezjek bolup başyna gaý. Ýöne görnüp duran oba üçin bir ýol belede gerek ýok. Liberty. Şol doganlaryma ýüzlenesim gelýär. Kör abraý gerek däl, netijelilik gerek. Ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. YouTube'dan köpürek pul aljak bolup näme gawat gelde basyp bermellerle. Oň ady başka. Oň ady görüş däl. İlgün bähwidine iş etmek däl. Ol öz bähwidine iş etmek, öz bähwidini gözlemek, öz bähwidini aramak. Oň ady başka. Şoň üçin kärin adyny, taryhyny ütgeçek bolmaly. Şirin, size Allah'ım gayrat versin. Hemmemize, halkımıza da, halkımız biraz da bolsa gelecek nesillerimiz için biraz da bolsa tijenmesi gerek. Gaty dogry. Adalatyň ýyzyndan ylgasaň ýetip bolýar. Emma halk alışdy. Ylgasaň pul berseň bolýar diýip. Olam geçer sebäbi biziň neslimiz, täze nesiller başgaça garaýar. Şoň üçin ol hökman ütkämeli. Ýalňy gurt. Men türkmençe bilýän agam biraz bozuk, şoň üçin türkçe ýazýan. Ýazan wagtym türkmençem ýok diýsem aýplaşmam. Hiç kim dille däl, kalba, ýürege, niýete seretsin diýär. Saz ol. Baky, ömrüň uzak bolsun. Şirin, biri-birinden köp pul berýärler. Nan ýasalar, emgenmän iyi otyrlar, halkyň ganyny içýärler. Näçe? Gynansak da şeýle. Salamlaşýa. Ýoş-ýoş jemläniň efirimizi. Bir hüjüm boldy, bir zat boldy, kanalam bir gitdi. Soň täzeden ýene geldi. Arduhan mat geroy kahraman Zenan ayal adyny aldyrjak bolup ayallara 8, 9, 10 çaga dogurtdular. Olaram Sowetlere kul bolmaly. İş güýji. Esker iş güýji. Gaty dogry. O ayal maşgalalan saglygyny düşünýän barmy? Gaýga diýen barmy ol ayal maşgalalan? Ayal maşgala 30 ýaşyndan soň çaga dogranmak haly. Ayal maşgala organizmyndaky kalsiy, sünk üçin gerek bolan kalsiy
çağa gidiyor. Ve son şol kalsayni beden özüne yeterlik derecede tığşytlap, ähtiýaçlyk edip saklap bilen ok. Pikir et görüň. 8, 9, 10 çağa dogursa ondan geljekde şol aýalmaş galan sünkü weýran bolýar, ogranja. Hemme zada alymy bilimi öwretmeli, maýyrmanlar, çökermeler bir adam. Arslan Muradow nädip goşulmaly efire? Goşuljakmy Arslan? Men sana sepini iýereň, goşul. Ýöne özüň görkezjek täliýden görkezmän bilýär. Bolýarmy? Akşu sepe basýaň da gelýär. Häzir men şo sepe çykaraýyn. Ýöne her kimi goşjak gal aýyplaşmasyn hiç kim. Häzir tesirlere dowam edýäs. Gaýsa Tabaýew hany hemmäňiz diýe like basyň beğenin diýe. Gaýsaz ömrüňiz bolsun, toýuňda gaýsyn. Birimiň bolup gaýsyn. Ýöne biz like'a ya prosmotr orsçasy köp tomoşa näme diýilýär? Köp tomoşa edilen ya olar ýalyky rating biziň nemämiz ýok, gaýgymyz ýok. Şu kanalyň soňunda boljagy dünýä türkmenleriniň lobby kanaly. Her kim her hile edip hüjüm edip görsün. Biziň göni ýaýlymyzy her hile edip kesik görsün. Her zat edip görsün. Her zada deňek görsün. İl günüň bähwide aralýan inha watandaşlar bolup siz öz araňyzda pikir alşyp oturýarsyňyz. Ve şu kanala dil ýetirýänler bar. Hajatkana diye, hajatkana diýenden özü hajatkana. Kelle ýok. Şol meýdan edýän ýerinden bakýa dünýä. Töweregündäki adamlar bilen saçaga oturanmagty, saçagyň bereketiň başyna diňe pokton gurrun edýär. Diňe haramçylyk kimiň bilen nähili haramçylyk edenni aýdyp saçaň başyna öňünýän adamlar. Ine bugünkü gün şu halkyň bilelikde oturup şular ýalyky özara pikir alşýan kanalyna atdakan bolurlar. Olara haramzada bolup halal boldy, halallara haram boldy. Arslan alýan seni. Arslan hoş geldin. Wa aleykum esselam. Goýşdylýar. Ha, o goýşdylýar tügeleme. Allah kuwwat bersin. Tamam. Ýagdaýlaryň gowmy? Olmadyňyz da eski. Tügeleme. Haýsy temada gürlejek? Näme diýjek? Arslan gitti. Täzeden gelse, men täzeden baglar. Tesirlerimize dowam edeli. Şerin belki Hudaý şeýle kanal bolsunlar, biziň hem size kömegimiz gerek. Hükman, mın sayıllap işledik.
halka hyzmat etdik. Munça iş yaşayanımız var. Biz YouTube täze çykdy. Biz YouTube yok gawadyk meýdanda. Halkyň arasynda wadyk biz. Biz ofiste oturan adam değil. Biz meydanda gelen adam. Halkın arasında gelen adam. Habarçı biz. Arslancan bir säwlik bolly. Gittin. Ay. Ya sattım burada edi. Alcırama, tolgunma. Au. Yok. So tesirler okuduk kolum burada bastım gitti. Diýen yok. Hiç. Ne barada? Soraları yok. O Sen şu yalan haber barada näme diýen? Ine sen geçenlerdeki efire seyretdin mi? Ha. Şu 18 adam öldü diýdiler. Biz ol 18 değil köprek aslında Aysa sany gizleýärler diýdik. Golün bu gedek sany köpeltdiler. Senariýanyň ütkötdiler. Sen şu yalan habar ýaýradylmagyna sen özüň nähili baha berýän? Şu gogumy? Ay. Son nemsden propagandası yalan haber ýaýrat adamlaryň beýnesini ýok. Adamlaryň düşünjesini ýetkeçek bolýarmy? Ben toşna bilemokmy ya. Gerçin diýipdir. Düşnükli onu bilelikde tesvirlere teredeli. Öz düşünjäňe aýtjak ýeriň bolsa gukdy. Türkmeniň topragyna islenip göwönümni öndürip bolýar diýä gaty dogry. Arslan yittile diýip ýazypsyň. Awo yittik geldik. Bizi aýyrsalar moýnyna gaýtyp gelýär. Biz aýyry bilmezem. Şirin men 6 ýyl kanunyň ýygyny algadym. Gazandymam ýöne. Gadanana çenni keselledim. Gazandym ölümden garlym, çykdym, gaýtdym. Çagalam, maşgalam bolmasa her zaman adalet üçin söwüşerdim diýe. Şolaň howpsuzlyk üçin nemetdim diýjek bolýarda. Düşnükli. Galaksi her kime kär hem yedirse yıkıp yumrup yiyecek beýtmek öz watanyny iyleşlerini taalamak dämi? Gaty dogry. Ýurdu düzeltjek bolsaň her kim ilki özüni düzeltse. Ay ömrüňe bereket. Şondan bolar. Ýurdun öz-özüm düzelir diýe. Hawa da adama bagly. Şirin halkym üçin janymy bererdim. Ýok. Janyny bermeler. Ihlat edip işlemeli. Ota halka vatandaşlar adam berýär. Ýani Kurt Baky ýazýar. Tüwli daga zamanyň ötesine gitdiň diýe. Başka planeta ýerdiler. Yok ýöne men halkyň arasyna geljek diýip ýa-da etdim. Awa hüjüm boldy. Ondan men gopdy gitdi, täzeden bagladym da. Telefona da bu programma goýdurdum şu öňkü hüjümden soň. Indi telefona da demedi bilmeýärler. Pozu bilmeýärler, giri bilmeýärler. Goşuljak diýemseň bolmasyn? Ha? Men goşuljak diýemseň bolmasyn? Şeýle döwlet sırrına aýtjak bolýar bula diýdilerim kädiýän Arslan. Näil sır bilýän aýdandy. Döwletiň sırryn bilsem bu çaka aýtsa bu. Sır barmalarda. Bar sorul Amerikalaryň ýaşy kagadylar. Şonu gelýär taklaýmalar bassa. Olam ýöne ýa-ýalar.
Şirin size de yekece açakladım. Daşınnak haýty kanal näme diýse diýsin. Boş ver ýoluňa bak. İl agzyny ýygyp bolmaz, çelek agzyny boğup bolmaz diýe. Gaty dogry. Ýok hiç zat diýmok diýjegem däl. Hawa nämeseler şonu etsinler. Meni gyzyklandyran o. Şu wada çenni düşünürçe bolly, garan taýgararça bolly. Ýöne öz betpälinden, haram nefsinden gaýtmaýan adamy düzeltjek bolup wagt etdirmäge gerek ýok. Wagtym ýok. Halk durka, halk kösenýäke, watan gorago, halk gollago mätäçke bolgusuzlar bilen kellem ardatym gelenok. Hawa Arslan gowy ýazypsyň, uruşdan soň adam sanyny köpertmek üçin dogurtdylar diýip. Dogry şol. Adam sany hem iş güýji. O kan yerlemde şeýle uruşda adam gaty köpelýär. Son dero tikerçek bol. Karo 70-nji ýylaça uruşdan öň gata ýetirýär. Teň özüň bir ýerde okadyňmy nähili? Arslan. Institutda okudum. Tarih bölümünden köp geçdim. Türkmenistanda he? Yok, Türkmenistan'da da daşary. Sen daşary ýurtda tarih bölümü okudun. Ay bizde bir ýyl sol okatdylar da. Toğrulbek salam, Toğrulbek geldi. Toğrulbek bizim esasy artilleriýamyzdan. Döwlet daga diýe Türkmen hökümetiniň işgärlerimi ýalan habar kän berýär ýa-da sada raýatmy. Yalan habarlary ýaýradýan diktatorlyk rejimi. Onun şol diktatorlyk rejiminiň ýaýradýan yalan habarlaryna bilip bilmän ýaýradýanlar şo meselede biz şuň pikir alşdyk. Gepleşiň başynda men öz pikirimi şuň bilen baglanşykly pikirimi aýtdym, düşündirdim. Yalan habary diktatorlyk öz bäkwidi üçin, öz jinayatlaryny gizlemek üçin, hakykaty bilmesinler diýip ýaýradýar. Bilip bilmän şol yalan propaganda aňyryna göz ýetirmän şonu hakyky bir habar ýaly edip ýaýratmaga dowam edýänler bar. Ýa-da şoňa perwaýsyz, ay ýalanym bolsa, dogrym bolsa maňa däme diýip basyp beren adamlar amma şolar barada gurrun etdik şuň. Toğrulbek. On tamam var. Ha tarayat diýen söz halamoklar. Ha da adamlar ha da diýler. Düşünmedim. Näme diýdiň Arslan? Sada raýat, sada adamlar var diýerler söz halamoklar. Menem halamok şoň ýok bärde indi Toğrulbek diýjek bolýany ýöneköy garajdan adamlarmy ýa resmiýlermi, wezipelermi diýjek boldy da. Ha düşün. Ol ýaşoklar ýaly agyna gelenni diýip oturan adamlardan däl Toğrulbek. O ýaşoklara içip çykýan, muğla öýle aýtjanlar ertesi gün ýaryna düşýän. Teretýän maşallah. Men adere diýmok. Ben wapşe seredem. Mümkin Olan bol watyrsyndan belli näýler. Ahir ýaşda Allahjan hiç kim mazhar etmedi. Hiç wagt ýöne onu da ahir ýaşda. Şirin Sonça ýaşap özler mazhar etseler kim günäke. şuna gelmedim ka. Şirin Döwletaga beýleki kanala seretýän sada halka nefsi agyryp şol sada halka hakykaty taýgaryň diýip Döwletaga beýleki kanala seretýän sada halka nefsi agyryp şol sada halka hakykaty taýgaryň diýip janyk. Edil özü hakykat gerek.
Teňe madyň ýaly hakykat gerek. Ýöne çäre ýok. Arsan ine sen daşarurtda okan bolsaň. Seni daşarurt gören adam. Awo. Sen şu halkyň demokratiýa ymtylmagyna, umuman häzirki görüşe sen nähil baha berýän? Ol İstanbul'da ayaklanyp başladylar. Beýleki ýerlerde de bir zatlar boldy. Ina şuňky güne geldik. Näme bolup geçdi sen pikiriňe görä? Sen nähil baha berýän? Hereket edil 100% da 20-30% adamlar şimdi oýanyp başladylar da taşarýurtda da gowradyň ýoklugyny bildiler köp. İş aňsatdy. 14-15 saat işleýärmi? Kıyın. Menem şu halkyň düşünüp oturuyorum, näme etjeklerini bilen oklar. Näde ýurda hazba geçiren oklar. Ondan därdindi näme KGB NKVD diýär. NKVD goşaga darada da güýçli dara bolýar. Onun başlıkları çalışıp paran. Başta o GPU dip on başsa ol ören yerbet Amerikalılar avyatkandan gowy işlänler. Öz bähwidi üçin gowy işlän. Ýöne türkmeniň bähwidi üçin de. Yok, bizim öz milletimiň arasynda NKVD'de işlän adam käme. Bolman näme sen öz içiňdäki adamlary ulanýarlar. Häzir görüşde bizim öz içimizdäki adamlary ulananoklarmy? Awansan şonlary soýagdaý mukabilemek bolup düşündi. Näde olar da galypdyr bilmem. Öyle edil häzir onuň ýaglaty ýok, Türkiýede 10 adam taklamaga gerek, o 1-2 milyon adam arasynda bir topary çalýan, pul berip taklamaly, oňa çykdaý jetmeli. Bilemem adamlar näbeden gorkýar, bir-birinden gorkýarlar. Men pikirimçe 10 adam kaldy, näme taklak gelecek bolsaň, bilmedim ýa gorkup taklaýan bolmagy. Gorkup aýtdyr adamlaryň arasynda goýup. Men edil özüm anlanamak sonuna. Men häzir daşarýurtdan gelip tutup aly gitjek ýagdaýlarym ýok. Näme üçin? Ýamanan tatlyk bilen edip bilýärler şonu. Tapsalar ederler, olar häzir daşarýurtda gelip men bir günah ýa tutup gitjek bolar, daşarýurtyň zakony bolýarlar. Olara wagtça hereket etmek balanok daşarýurt. Olar uje çaly. Jenayet terör kitjem ruha dalbet bilýärler ýöne. Onları arkaýy hareket etmeni goýmalar mukadem. Arslan, pulun baýerine, pulun hemme zatdan ýokary tutulýan ýerine, sen haýsy ýurdun bolsa bolubersin, on kanunyny da seretmeýärler, düzgünni de seretmeýärler, halkara kanunlara da seretmeýärler, borçlara da seretmeýärler, halkara borçlara. Eden ne diýerler? Yok, bir adam, 10 adam, 100 adam alsan bolar, milyon adam aly gitjek bolsaň bir gerekdi. Aňsat düşmezmi kädi? Yok, o diýäniň dogry. Ýöne şeýle san bilen teredeňde diýäniň dogry ýöne 3 adamdan, 4 adamdan, 5 adamdan biri şolaň şugulçysy bolsa boldy da näme? Şolaň propagandasyny edip adamlar gorkup dursa näme eder? Sol adamlar agam pulny isleýän käýär, muk isleýän. 3 adamdan hasap edilen milyon adamyň bütçesi näçe boldy? Inne şeýle bir zat bar, Arslan. Hemmeti pul bilen işlänok. Hemmeti bilen pul bilen işlänok. Adam sanynda bolmaýanlar bar. Ýöne şeýle özüni adam sanyna aldyrmak üçin halka kabul eden bar. Halk kabul etmeýän bolsa halky edýän diktator meni kabul etsin. Maňa wezipe bersin, meni öňe çykarsyn diýip şoň üçin edýär, özüni hödürleýär. O hemmeti pul alýar diýip pikir etmeler. Sebäbi häzir özüni aktivist diýip öňe çykaryp, öňde görkezjek bolýan hem bolýanlar köpüsü diýen ýaly pul gözleýärler. Iň merkezi Muhammed diýeji öz çykyşynda näme diýär? Şu aktivistler üçin näme pul ýynalyň, şolary pul bilen gollalyň. Olar pulun ýok bolsa näme işleýän syýasatda?
Özüň oňurmaýan siýasat özüň oňurmaýanyň işi däl. Ya ulama darına şonça adam wezipe söz veren bolsalar, onça wezipe niýe oturjak kal. Türkmenistan ýarsy organda ýardan turmada oturmalyk kal. Men düşündüm. Dogry şol. Şol täze türmeler şoň üçin gurulýar. Köýne türmeler hem şoň üçin giňeldilýär. Taýýarlyk bar. 2 milyon adam turmada da saklap oturmak gerek ya barny açdyny öldüräjekler mutlaka. Ay olar üçin näme? Olar üçin olaň hiç ýeli gadar gymmaty ýok. Adam öldürmek olar üçin garynjany öldürmek ýalsa da ýokmu hadiýen? Şolar ýaly. Ýadyňa düşen bolsa Roza Baýbyň bir efirimizde näçe tane adamyň gara spitege alynanlygy, näçe tane adamyň Türkiýede rejime günümül raport berip, şugulçylyk edip ýörendiği arada maglumat berdi. Şolaň hemmesiniň atlary, familiýalary bar. Ýöne men aýtdyrmadym efirde. Özüm aýtmak islemedim, menem gysdap durmadym. Aslında hemmesi anyk bar. Kimin rejimi işleýäniniň hemmesiniň ada, familiýasy, hemmesi ady bar, bilinýär. Şolar ýaly, gaýnantagan. We şolaň köpüsem men pul alýanlar öýdüp pikir edemok. Ýöne özüni adam sanyna kabul etdirmek üçin, özü meşhur bolmak üçin, reyting üçin edýär şonu. Şoň ýa-da söýledim kal. Ay şoň üçin şolar ýaly pese düşünmüz üçin şu haram tokum eden edip ýördi Türkmenistanda. Ýöne ýerden bolan ama Gaýtadan galdyrmak gerek. Galdyrmaly üçin arasy adamlar birleşmeli, agdy bir hereket etmeli, dogry hereket etmeli, metodyň dogry bolmaly, ýöreýän ýoluň dogry, özüň dogry bolmaly, niýetiň arasda bolmaly. Ol erteden akşama ýylyň, kesekiň, maşgalalarynyň eýlesinde, beýlesinde gözüň öz töwereňdäki adamlar bilenem hemme edýän gurrunun satanyň arasyndaky gurrun, satanyň arasynyň temasy, ondan sen nähili görüşçük, sen nähili bu görüşde üňi çekjek, ýa görüşe nähili sen goşak peýda etjek. Boljak zatlar. Ýa ýylyň öňünde gowusran olup, arka tarapda da başka adamdan arkasından gıyvat edip, töhmet atıp, şıltak atıp, olar ýaly käsetdäki adamlar halkyň ykbalyna täsir edibiljek, peýda edibiljek adamlar däl. Yok, onuň ýaly suraksakyz bolma diýiş ýaly hemme ýerde bar. Ýöne köp däl goýýar. Ýöne her kimiň ýeri bar, bilýän? Her kimiň ýeri bar. Gawat gelen bilen ýorgonyň aşagyna girýäniň ýeri siýasat däl. Halkyň öňüni çekmek däl. Olan ýeri başga ýer. Olaň öz siýasaty bar. Ol siýasat däl. Oňa tensög dafa diýilýär. Solar üçin dünýä siýasat däldir solar. Akly sondan ýat geçýän däldir sondan. Oňa ýaňa. Ol soğulsan ýaly birine ýapysmaly da sakraga ýa birine ýapysmaly. Dogry aýtýan. Parazit ýaly, gatdy dogry. Togrul beýýär, watandaşlar ýöne esasy türkmen raýaty haçanna adam gymmatlygy dolu öwrenip beýnimizde ornadan wagtymyz hiç yalan yalakalyk bolmaz. Men pikirime görä, sebäbi halk özümüzi ağlayanımızdan habarımız yok. Çünkü kördegin ettiler bizi diye. Gatı doğru. Doğru bey, dogam edýär, doğru ağam, sada adam erwet söz däl, halkymız söz baýlyga garip. Intek biraz wagt gerek. İnşallah Türkmen erkin alat ösüş ýolu düşse, tizem güýçlü
boljakdygyna hiç şüphe ýok, unutmaň diye. Gaty dogry. Näme diýipdir? Döwlet eger mümkin bolsa, her kim alýan bolsaň bir öz düşünjelem barada maslahat, nesihat birligimden gatnaşmak istedim diye. Toğrul gatnaşmak isteyen bolsaň, men ýene bir gezek sepi şutaýyp goýoýun. Gel goşul gardaş, hiç gürrüň ýok. Gel. Baky korkma. Bana adam köpel berse kaçar öler korkmazlar. Doğru. Ay, hiç kim yok da sen gelecek diyen de iyiyem efir kessiler. Kaçaran haldır. Korkup gelendirler, korkup. Ha. Baky eger işin yok bolsa, yatmadyk bolsaň, ha, senem goşup bilýän baky. Saatly boşjak gelýär. Olam käwatçylar ýaly men çakılıklary berýän bolan saatligim derrok gelip girjek bolýar ýa. Gelsinler solamara. Gürleşekmi? Meňe gürleşek temam ýok, özüň gürleşämedi. Ýok, gürlesin otursunlar. Toğrulbek sepi saatlyk ol ýörüýte soň üçin goýulan adamlar taýýarlanan. Demek kendiň adam İslamok diýen bolýar. Men pikirime görä saatlyk hiç kimge adamy däl. Ýok, öýde höwes edip blogger boljak bolýar. Bilem, yetim diýalat, yetimler esasan jurnalistler alýarlar. Yo, o jurnalist adamlaryň beýnisinde girmäni öwretdiler. Arsandan, o jurnalist däl, edýän işe jurnalistika däl. Bir ýa okamak gerekkä bolar. Yo, bir logikasy ýanzat eden nokta. O nähili ondan jurnalist bolýar, nähili. Neujeli rejim şular ýaly adamlardan peýdalanýar. Men pikirime görä saatlyk diňe höwesçiň bir blogger bolmak. Türkmenistanda hiç kim blogger däl, şoň üçin şul uğurda hiç kim yok. Men çıkayın, mene deyinleyip. Şoň üçin onu Türkmenistanyň şertlerine başkası ol işe bilmeýär. Ağam diňe soň internet gowlaýanda. Gazetede mehmanhanada oturdan hem. Öýnüň internetini bolýar, mehmanhana internetini bolýar. Pully adam Kanada ýylyklar çykanaklar. Kanada pully adam. Gazetede ýaşaýan adam Kanada. Yo, solar blogger bolmak isleýärmi? Belki bahadır isleýär. Bilemem. Sağalar isleýändir. Bir saatlyk bilýän, biram düşömi bilýän, başga hiç kim bilemok. Ben aýtdym saatda senden başga çykkan ýakby gowdy. Yok, düşömi famara. Ona tanamaz. Şo täze partiýa gurjak diýip beren biri bar. Ol ýaty kawryan mulaýmaty partiýa. Okkalmakdy. Diýişinde görýän. Biljekkä Türkmenistanda partiýa gurup bolýar eken, hak hukumy talap edip bolýar eken, eýdip bolýar eken, kanuny nemetip bolýar eken. Hamala biz Türkmenistanda däl başga planetda däýaly zatlar aýdýar. Ýok, oturan ýerinde telefon arasynda aýdyp bolýar, hem adam edip bolýar. Etken hereketlerini görkese ondan alsan olacak gidip çakış etýän bolsa adamlaryň öňünde. Bar bolsa kelle desleri. Adamlar bar bolsa çakış et taýýarlanýar, ondan alsan olacak. Oturan ýerinde menem aýdyp berýär meňe partiýam ol. Dol taş döwrün partiýadan, on tany. Ming adam partiýanda aýdyp bermeler kynlar. Arslan. Sen hereketini görkezme. Sen pikirine görä. Şu tasarruflardaky Türkmenistanyň watandaşlaryň görüş
ukuýby, täsiri nähili şu wagt? Assaçykdan hayal hereketler. Hayal. Näme ýetenok seň pikiriňe görä? Bilim ýeten. Adamlaryň bilim alara wagty ýok. 15-16 saat işte. Niden Gaty oldu? dogry. Geldi. Gaty dogry aýtdyň şunu. Şunu gaty dogry aýtdyň. Bir misal. 17-nji ýylda. Paçany adaranlarında. Asla paçany bolşewikler adarany massollar, baýlary, liberallar adary. Olaram basar bilmeýär. Bolşewikler ana şolar şol zawoddan daky adamlar öler seçer ya o kimin adam işler eken zawodda. Onlar öz arasında saýlaýar, olar da sowetler diýär. Şolaň bolşewikler şolaň başyna geçip söýdüp alýarlar. Şol Lenin gelen wagty 95% adamlar okap ýazan bilmeýär eken. Diňe belli baýlan adamlaryň sagary, paçan ýandakylar. Soň okutýarlar. Ular kan 50 ýaşan adamlar, 7 ýaşan çagalar bir okaýar bir mektep. Sen Arslan şu tarihta esasy urun şu nememi, Sowet döwrümi? Esas. Mesela Türkologiýany okudum. Türkologiýada 2-nji kursdan başlap belli bir uğur saýlap alýan öz içinde. Sizde de barmy? Meselem tarihta belli bir uğur saýlap almalymy? Orta asr tarihi bolýa ýa ilki doğuş diýýär. Uğurun tarihta öne kursu bolýar 1 ýyl. Üniversitede okayan hem ekonomikadan okuduk, matematikadan, informatikadan okuduk. Kurs bolýar 1 ýyl. Onun 1 ýylda diňe tarih geçen okda içinden. Onun men bildiň mana bolum da gatdyşdylar, o düşündir. Karajoğlan geldi, sağ ol Karajoğlan gijagarly geldi bolýar. Düşünýän ýagdaýyňa Karajoğlan. Häzir Murat Jumageliýew, türkmen halkym hijem agdywer bolmaýar. Biri össe ayagyndan asylýarlar. Gıýbat ne diýerler? Tanajak bolsaňam pulu köpelse ýa-da iş derejesi berseler derrow gepleş tonu ütgeýär. Adam hasap etdi. Türkmen halkynda da hemme ýerde de bar. Naw, diňe türkmen halkynda da nefs diýilýär şoňa. Otda ýöre törende türkmenler görüp aýdyp ýörün hemme ýerde de bar, hemme. Bir neslerini uğurlap ýörler bastıryp. Arslan, sen pikiriňe görä şu Türkmenistan haçan düzeler? Türkmenistan haçan halky düzeden halk düzelerdi. Marsiýalar ýerde düzedip berme. Halk nädip düzelmeli? Halk olda Armeniýada gurup Kırgız dowlamy nädip aýyrdylar? Prezident döwlet azalary. Şolar ýaly düzeler, başgalar ýok diktatura. Şolarda bar bolup bizde bar bolmaýan zat näme? Sen pikiriňe görä Arslan. Olaryň Armeniýa ýagdaýy bar, birinki tene merwet solan ýagdaý. Hiç zat ýokdur. Ýöne taşary ermedilen diasporasy güçlü. Iň soňky derejesine ýetjä suw gaýnaýar polnanan. Gaýnadan bir gaýnamady. Häzir gaýnamandyr şeýlemi? Gaýnaýar, hayal gaýnaýar birinki näme. Ya Türkmeniň gany agyrmy? Yok, men neçenemaýsam hiç milleti tapawutlandyramak bir ýerine. Akıllı adamlar olarda da var, bizde de var. Olarda akıllı, yervet adamlar olarda da var, bizde de var. Bizde Matım Ulvana, Zahirlama, Alimlama, Alişirnova hemmeti. Olarda da şodu, bizde bağlat olarda var bir şey yok da Avrupa devletleri. O yavan adamlar ya, taypa bir uruşup gören adam. Bizimkiler o astronomiya, matematika bilen gıdıktan. Albironu var, Al-Kharizmi var.
Ulubek bar. Ferdoğu var, Perovoç'u mu? Al-Farabi, Perovoç. Ömer Hayyamy, diňe Ömer Hayyamyň Omar öňüne Hayyam, görä. Al-Farabi Platonyň Sokratyň işlerini arap diline Perovoç edip geçirir. Hindileriň, alimleriň işlerini. Onda güýçli. Olarda ýurt ýok, bizde oza olatlar bardylar, institutlar emmi. İbn Çingizhan Sina, bilasdyr ýaly. şonu aýtsana. Inni mundan soň näme edilmeli? Sen pikiriňe görä Arslan. Halky gaýnaýynça garasmaly o ýa-da gaýnatmaly o. Propaganda bilen. Olly gaýnada halk ayaga galdy. Halk ayaga galdy. Haramdagy aýyrdy. Onsoň mesele çözülýärmi? Saýlaw geçirmeli ýurtda saýlaw. Sen ýurtda saýlawyň hakykat saýlawyň geçiriljegine we hakykatdan hem halkyň islegine görä bir netije çykjagyna ananýarmy? Hop, bolup duranda tarihte köp bunun. Armenia men birinji sony mysal getiren solarda saýladylar adam. Jurnalist sen şu wagt ýaşaýan ýurdunda hakyka adalatly saýlaw geçirilenok, arasda saýlaw geçirilenok. Ondan Türkmenistan näli ýurtda arasda saýlawyň geçirilmegine garaşmak birazjyk fantaziýam kadýany. Geçe Germaniýada ýaşapdym, geçe arasy taýda. Germaniýa bilen o taýny deňeşdirer ýaly Arslan. Germaniýada kursdan soň ýeňilip bardan giderdi, biziň gider ýa bolda solardan galdylar asty. Ýene de bolar da. Bardan giderdi gitler onu. Abraýyn dökdi, hemmelerden bitirdiler. Bizimken şo ýagdaýdyr da abraýymy döküp galar gider goýur. O halkyň atyn agyny gelir, gaýnar suw, onsoň. Soň ýalňyşmaýmy kadýan halk? Öz-özünden düzelir diýen şeýlemi? Öz-özünden, daşyndan esas, daşyndan. Daşyndan nädip nemeder? Daşyndan näňde, nähili manada, nähili görnüşde? Andyňlaýla Lenin Şwetsariýada ýaşanda şol gazetleri wagon edip uğratýar eken. İnternet ýok, zat ýok, hiç zat ýok. Halkyň agyny üstürýär bir. Ölüm onuň paça atasyny öldürýär, agasyny öldürýär, babasyny öldürýär. Bir aýal dogam bilen ejek galy. Ondan olar fiil kada gedýärler, ol ýurist uğratýarlar. Türmede ýaşaýar 2 ýyl. Soň gaç gitmeli bolýar, onu köp ýerlerler. Soň şol giden yerlerinde okan Angliýada, Fransýada ýaşanmaklary şol. Uran köp okaýar eken da, kitaphanada gününi geçirýär. Ana şonda öz akdyny goýulardyr. Goýulayp öz akdyny. Soň öz halkam öz ýaly etjek bolýar, öz ýaly düşünjeli. Şoň üçin ýazyp bir topar eserler ýazyp baýdyp, olary teçar etdirip so halka geçirip, öýle geçibilemek, ýöne zolatlar uğratýar, ýararlar imkan bolupdyr. Öz akylly adam bolan soň ýanyna köp çekilipdir. Oňam gören günören kyn biziň türkmenler gitsenem gatdy kyn ol ýararlap öldürjek bolup eden gören görgüleri 17 ýyl ýurtuna gedip bilmäň. Soňdan ala ahirinde geçýär. Lenin onu adam suat başlaýarlar da garalaýarlar bu adam. Sonra adam bolmasyn, gaýtalanmasyn diýip. Soň üçin etýär. Lenin soň şol öz eden ýagşylygynyň gurbany boldymy, bolmadymy? Amal ýürek tutdumy näme bir gap bolýar 24-nji ýylda ölüpdi. Öz ajalyny öldümi? O hiç kim istaýdy, onu goýaman erwet goraýardylar. Ol daça özüni bejerip, öňe çakdan aza kıyın günlerde ýaşan, 50 ýaşynda näme bilýär. Hiç kim öldüren onu. Ýürek tutamaýan. Kıyın durmuşyň täsiri diýende. Hiç kim öldüren onu. Stalin galtaman nädip häkimete geldi?
Stalin Lenin ölmeden olara hasretname ya. Stalin, Trotsky, Zinoyev, Kamenev, öyle yaraları partiyada. Şonda en hoppusu Stalin'in emeter Trotsky ekende yevre. Dünya revolüsyası ananzi. Stalin aytja bir yurt et. O. Yo Trotsky'nin düşüncesi son geldi. Dünya revolüsyasını geçiriyor. Germanya'da revolüsiya başlayan ne şu. Ondan olan soňra garşy dünýäde polny geçmeli, kommunistler gelmeli. Arzu dağlankyn. Stalin aýtja bolanok bir döwletde geçer dünýäde bolanok. Olar dialektik diýerler-de, dialektik. Bir ýurtda geçirmesek bolanok diýer. Ýok, Russiýa ösmedik, geçmedik. Germaniýada geçer, Germaniýa kömek edelim. Lenin aýtja, Stalin soňkylyk bolýar. Lenin şonu hasretnamasynda soňa soň hasetlendirip gowzat diýip şeýdip goý gitýär şonu ýerine. O basarar alalary basarma soň alyp gitmek uly döwlet dawat näçe territoriýa näçe million adam. Onuň ol Lenin gelenden soň biraz daha urus başlaýar ýurt. 28 gan döwlet çözýär. Russiýa paçalyga agdyryldy, her kim gereğini aljak bolup. Oňa da ol köp agat çekýär. Ştaýda bir tomoşaçymyz tesir bilen soraw şoňa bir jogap beren başla sözüň welýär. Kent salam döwlet siz jurnalist hökümünde biziň doganymyz owan türkmenleriniň başyna gelen kyn ýagdaýlaryny Türk jurnalisti ýaly türkmen hökümetine we başga döwletlere kömek sorap material taýýarlamak barada näme pikir edýäňiz diýip soraýar. Kent häli gepleşigimde de aýtdym, käwatam gaýtalayan, ýatladýan. Men 1994-nji ýylyň 21-nji martyndan bäri dünýä türkmenleri dawasynyň aladasynyň göreşiniň içinde. Inni siziň aýdanladyňyz Türkmen hökümeti Owganistanyň türkmenleri duşman atap edýär. Talibanlara her hili gorlugy berýär. Talibanlara elitkeden jaýam berýär, watandaşlygy berýär, bile biznes edýär. Yani Owganistanyň türkmenleriň arasyndan diktatorlyk rejime ýallaklyk etjeklerine kömek edýär. Hakyky türkmenlere, türkmençilik üçin ýaşaýan, göreşýänlere kömek edýär. Türkmenistandaky diktatorlyk hökümeti şeýle öz Türkmenistandaky türkmen watandaşlaryna kömek etmeýän bir rejim, türkmeni her tarapdan gyrgynçylyga tedawar edýän rejimden sen nädip şular ýaly kömege garaşýan? Şonu düşündir maňa. Başga döwletler diýen. Hemme zatdan öňürtü inha Arslan bilenem şu wagt gurrun edip otyrýar. Hemme zatdan öňürtü haýsy ýurtda ýaşaýan türkmenler bolsun, özüni özü oňarmaly, özü dogry ýola düşmeli. Owganistanyň türkmenleriň ýalňyşýanlady, üýşüp pala goýup, namaz okap, töwür galdyran bilen syýasy jemgyýetçilik hereket etdim hatap edýär. Ol syýasy hereket däl, jemgyýetçilik hereketi däl. Şonça Türkiýede okan studentler var. Şonça student bilenem henidem döwür wagtlaşyp bilen oklar. Döwürden ýyda galdylar. Alyp gaçylan oglançyk bilen balançyk bilen gepleşip taýýarlalyň, hemmämiz üýşüp teger stol edelim. Şo taýda hemme zady gurulşyryň. Şol materiallar men
halkara guramalara ýetireýin. Dürli dilleri terjime edip diýdim. Hankunk etdiler. Bir ýaşuly gelli çıkış etdi. 2 gezek daýyn çıkış etdi. Ömrü uzak bolsun. Soň erken sesdäki şol Kanal 17'ň ýol başlygyny alyp barýan oglanjyk. Şo taýdaky Kemal aga bilen bile gepleşige gatnaşdy. Kemal aga da şol işleň başynda öňünde durýan ýol başlygy edýän ýaşulyň biri. Olam elinden geldiginden ýagdaý düşündirmäge çalışdy. Vesselam, başga bir aktivlik ýok. Özleri öz aladasyny etmese, keteki adamlar hiç adam edebilen. Şolun guramaçylygy gow bolsa, öz arasynda agdy bir guramaçylygy bolsa, kömek edip bolýar. Bolmasa daşardan hiç da edip bolanok. Diňe owansanak türkmenler däl, dünýäň beýleki ýerlerindäki köpçülik ýaşaýan türkmenler bilen ara gatnaşygy hemme zady iň gow bolan habarçylaryň jurnalistlaryň biri men. Özümi dünýä türkmenleriniň hünärmeni spesialisti hasap edýän. Şulurda yok men senden gowdat dilýän, men köp tejribem bar diýän bolsa gelsin. Alyň ala meýdany. Öne käbir hakykatlar göze görünüp batyp durka, çümüp durka. Ol siziň aýdýan zatlaryňyz fantaziýa girýär. Realläl aýdýan zatlaryňyz. Bir etmeli zady hiç kim aýtmasa da edýän adam. Özümizden bilip edýän adam. Häzir näme diýär şaýda Seljuk ýazýar. Leniniň ors aýal atýa Fanny Kaplan ady diýär. Arslan. Kör aýal atýany. Leniniň derdine düşdük. Türkmeniň derdini ýatdan çykardyk. Karajoglan, hoş geldiň döwletiň başyna halka nusgu bolup biljek adam ýa belli bir topar gelse sistema düzeler. Iň ýokary, iň aşaga nusgu bolmaly. Balyk kellesinden portar diýe. Topar gelmeli, topar getirmeli adamlar. Öde gelse ýene diktatura bolar. Ana. Gaty dogry. Diktator bolmagy höwesli ýaman köp adam var. Diktator bolmagy. Düýüzüň lideri gılan etdi. Şolar ýaly. Ay hiç kim bolanok men bolaýyn diýdim diýe. Onu barda boluversin sotaýda. Näçin baranok? Ha? Diýeji Türkmenistana bar boluvermelek. Tütmüýde derler Türkmenistana bar bilmeýärim. Murat Jumagelli Türkmenler taryhy gow bilseň nirde baýlyk bolsa şol ýerlerde oturýarlar. Meselem Türkmenistanyň özü nefte, gaza, başga da köp baýlyk bar. Iranyň neft bilen gaz çykýan ýerde türkmenler bar. Irakda, Siriýada. O wagtlardaky türkmenliň ýaşaýan ýerlerinde de bar. Sirek duş gelinýän gymmat metallar, magdanlar amma ýöne ýöredäl. Ýöne ýere şo taýyk Aslam döwletiniň söwüşejilerini Siriýadan, Irakdan getirip ýerleşdirmediler. Talibany alyp öle şol sebite ýerleşdirmediler. Köp zat. Onda sen niýe şu biziň ýagdaýymyzdan erwet ýagdaýda bolan Rus halky şu görüşi başaran bolsa Türkmen halky häzirki döwrewap yeňil şertlerde teknologiýaň özün döwründe has çal şol işin ötdesinden gelir diýen şeýle marslan. Russiýada birinçi han uruşy bolýar. Näçe adam ölýär. Kıyın şertler.
Ondan soň biraz daha uruş başladı. 4 ýyl. 4 ýyl. Onda näçe adam öldü? Az. Açlıktan ölýärler, ýere zat tapanok. Arslan, Şol bolşewikler gelip tarlaya basyny. Wagtlaryň hökümet geçýär 17-nji ýylda, fevralda. Yer meselesinden çözüp bilen atlar. İsa aýdan atlar. Masonlar da masonlar. Amerikalılar pul berip kömek etýärler. Şol rewolýusiýa ýürüýär. Padşahyny aýatmak üçin. Orsetň ul baýlyklary var, şolar aljak. Basaran atlar İsa aýdy bilen atlar. Ana normal adam. Lenin olara da aýtjak, biz hökümetiň başyna geljegende, biz arkaýyn hereket ederek goýun diýdi. Özüňi dolandyryň, yer meselesini çözüň, biz barjekka bolşewikler. Çözüň burada etin. İsa aýdan atlar. Ahir ondan statya ýazýar. Biz hemme hökümet sowetleri yaragly basyp almaly. Ol hemme zada razy bolýar, halkyň ýagdaýyny gowlaşdy, yer meselesini çözüp beriň, paýlan taýkalary. İsa aýdan atlar wagtynda. Haýry geçirjek diýerler, o neden atlar? düşnükli. Ine häzirki döwre gaýdyp geleli we şu günkü gepleşigimizi, söhbetleşigimizi ýuwaş-ýuwaş jemläri ýene 3 sagata geldik. Teň pikirime görä häzir Türkmenistana awanyan gaty köp hoppa, Hataý wa, Russiýa wa, Eýran wa, Türkiýe öz bähwidini gözleýär. Ondan İnglisler, Amerikalılar öz bähwidini gözleýär. Hindistan bilen Pakistanam dek ýatasy gelenok. Şular ýaly bir topar bähwidin oýunyň ortasynda galy Türkmenistan. Talibanlaram bir günlükde bütün dünýä beýanat berdi. İran bilen Türkmenistanyň tutuş serkedini biz öz kontrolumyza, gözegçiligimize astyna aldyk diýip. Seň pikiriňe görä näme bolar? Esten toň habaryma görä, Amerikalılar açykda Awganistan. Hemme ýaraglaryny taşlap çykyp gidip barýar. Ondan Türkmenistan göz astyndan 100 ýyldan bäri İnglisler göz astyna atýar. Men pikirimçe. Hataý ýene isleýär. Olar Orsta SSR döwrüne çoldylar 69-njy ýylda. SSR. Paranisni uruş bolup ataydy. Hataýlar. Ondan Kazakstana çoldylar. Aljak Türkmenistan soňaly, Özbegistan Hataý göz gydyrdy, Angliýa. Amerika çykdy, ol gerek bolsa alardy bu çaka. Amerikalılar meňe pikirimçe gyzykly däm kaýdy Türkmenistan. Olar islese nevit gerek diýse gönümel Saud Arabistanyň gönümel çekýär. Olary satyp oturuldy. Gazy gerek diýse de özleri dastaw ketýär gazy. Ýewropa uje. Özler gazyken özleri dastaw ketýär. Asa Amerikalılar meňe gerek näme bar? Taýdy bilemi. Russiýa gerek bolsa Russiýa biziň konkurentimiz da wapşeda. Olaram gaz satjak bolýar, biz hem gaz satjak bolýar. Gelende de näme aslında bizde? Düşünün Arslan, Orstan kömek soramaly, Ors bilen birleşmeli, hemme zady howpluly, serhedi Orsa tapşyrmaly, Orsdan kömek soramaly. Orsa bakna bolmaly, Orsaň bir oblast ýaly, Ors bilen birleşmeli diýenler bar. Sen şoňa näil baha berýär? Bir Orsaň taryhyny, Russiýa taryhyny gowulýan biri höküminde. Birleşmek hökümde araňgy salasyň. Suda gatnaşdyr. Birleşmek näme gerek? Orsaň goşuny gelip sergedi gorasynmy? Orsaň goşuny özümün kör gorabilmesi goranmaly. Yani bir tarap
Ay, orasına bir bile işem yok bap şey mena. Orası gene Putin'in haçan soň tapar gelenden bilem ok, gepleşenden bilem ok. Onu Bap bu şey bir ýadyňdan çykarym orçu bolan. gurlap adara galyp görenler näme? Ay, olar näme sözler bilýär, orça urulsun, taýça urulsun, japonça urulsun. Her kim özüne jogap berýär. Onu Şunda da gurulaversin, näme işim ýok, kim näme gurulaýar, kim näme isleýär. düşünüm. Sergey Polşa inniki çıkış kaçan Türkmenistan gowy ýerde otur. Koşulması Rusya düşünmedim. Soňky nämäňe düşünmedim. Eger Ha, Rossiýa goşulmasa diýe gowy ýerde oturýan. ha şeýlemi düşündim. Eger isle bolsa ertir agşam ýöne Irak nemedi bilýäs. Bugün men sagatlary nemetdim. Sagatda men ýalňyşlygym boldy. Men Türkiýe wagty bilen 20:30 edimmi? Ýa-by Türkün wagty bilen öz wagtymyz bilen edimmi, Türkün wagty bilen edimmi? Kän nemedi bilmedim şoňa. Men özüm dogrusyny aýtsam, Türkün wagty bilen 23:30 töwereklaryna boşaýan. Elim boşaýan. Çagalarda atlar ýatyryp. Bolmasa gow kalmagal beýdip neme olar ýaly etdirmeýär galtamanlar. Şoň üçin şolary ýatyryp süýji uka gidenden soň ondan men efir edýän. Şoň üçin ertirem eger neme bolmasa istek bolsa ertir Türk wagty bilen saat 11-de ýa 11-e goloy Türk wagty bilen 20:30 bilen 23-üň arasynda zadyna başlap bilýäs bir saat, bir ýarym saatlyk gepleşik edip bilýäs 3 saatda. Sebäbi birinji gün işe çykmaly adamlar bar. Eger islente bolmasa inniki hepden soňuna ýa hepden ortasynda bolup biläjek gyssaly habarlara görä gönefir gönýalim ederdi. Galaksi Ýagdaýlary görä. hawa ýurdun içinde nan gyt diýerler. Öň köp gojalyk nana mal wagty, nan bolly we arzanly. Eýsem meçidi sığırýata geçseň nähili bolar? Mene şo zatlaň ahy tutdumuka diýen tögle daga nan mukaddes ämi. Ömrüň uzun bolsun, gaty dogry aýdýan. Gaty dogry. Bereketi depseň boljak şol. Gaty dogry. Sergey Polşa orslar öňüm bizi talady diýe. Ýene talar diýe ors gelse. Galaksi men bu tesirleme rejimiň tarapyny tutuşak bolup ýazamak. Sen tesirleňde rejimiň tarapyny tutar ýaly näme bar? Ýa olar ýaly düşünür ýaly men azat göremek. Galaksiya, iki tane galaksi adyna çykyş edýän adam bar. Togrulby, Allah gorasyň türkmen halkymyz hak hukuklarymyzy dogry we dogry talap edip üstünlükler gazanmasa halkyň bu gidişine ýat ýollarda sergezdan kan we gorkasyna hala halkymyz çekinýär ýöne diýe. Olaň maty bilen geçer türkmen halky ýazýar. Galaksi hete dogry aýtýan diýe türkmen halky bökdi. Rossiya gazy bizden alyp satýar Arslanlyğa. Alanak. Inna alanak. Ukraina geçýär, Ukraina bilen marat boldy. Halkymyz tijenmesek başga bir güýçli döwletiň gol astyna bolmagymyz ahmal şoňa şüphe etmän durmak diýe gaty dogry. Gaty dogry. Başga döwletiň gönümelen bolmasa, şo döwletiň oýnatgylar tarapyndan häkimet ele geçirilmegi gaty ahmal bolup biläjek. Malda uja Xitayň elinde Xitaylara garaşla puluny
esasy galykyta satyp. Neme diýdi? Tradisiýonly we netradisyonly görnüşde kömek etjek diýdi. Adaty we adaty bolmaýan görnüşde. Haýdan kömek eden boldy. Ha, o da näme diýin? Öňkü ata-babalarymyzdan Hytaýyň ýüpegine şolaň peşkeş berýän gyrnagyna özüňi aldatma diýip wesiýet edip gidipdirler bolýar. Onda Arslan Jemleji näme aýtmak isleýär? Şeýdip jemläli şu günkü efirimizde. Soraglary okap jemläni. Soraglary oturdy, dilegler zatlar geldi, soraglary. Ine sorag iň soňky şo Togrulbegiň ýazany gaty dogry şol halkymyz tijenmesek başga bir güýçlü döwletiň golasyna geçýär diýär. Tijenmek barada öz pikirini aýdyp jemläli. Tijeneliň adamlary siýasat bilen gyzykkan boldy. Siýasaty gyzykkan ýa ýokardaky motiv. Aýda adamlar biziň üstümizden garaýar. Bu adamlary tanımalı da bilmeli näme hereket. Başga ýurtlaryň siýasatlaryny görmeli. Taryhy siýasatlar görmeli. Taryhyny bilmeli esas. Gaýtalanýa taryh. Esas gyzyklanmaly. Onu gyzyklansa adam siýasat bolanda dolandyrýan ýurt, dolandyrýan adamlaryň etýän siýasat halk üçin etýän ýa başga bir gaç. Şola her adam gyzyklanıp başlasa en pikirimçe öyle bakasa. Arslan, şu Türkmenistanyň ilatynyň 100den 70 göterim töweregi diye daşary urtda diýende. Şulum aslında türklüğün aýdyşýaly bir avantaj. Şulum bir aslında halkyň tijenmegine bir artykmaçlyk, behwit bir gollaw pursat diýip men şeýle pikir edýän. Sen näme pikir edýän? Onun garaşama ýurdun başyndaky ýylatdan atdan garaşan ýurdun içindäki. Sebäbi esasy iş güýji, kelle, beýin güýji hemmesi güzeran aýlabiljek, maşgallah nekläbiljekler hemmesi daşary urtda da şoň üçin. O. Ýagdaýyny tapyp gaýdypdyrlar daşary urt. Şoň üçin şu daşary urtdakylar öz aralaryna teňýän gaýdyşyň ýaly şol Leniniň göreş edişi ýaly, şoň müňdewir ýaly göreşde şu mesele çözülmezmi? Çözüler, onu katagada bolýar sonra. Diňe şol misallar. Taryhny katagada bolýar. Olar gören gülleri biziňkiň aty erbet. Sen okan köçmelenme göräsiler. Ol her ýerde her kilýär. Köp ýerde garalap gelenler amma. Ýöne şo göreşe bir görelle höküminde, mysal höküminde şonu öwrenseň, şoň uly peýdasy bar diýende Arslan şeýlemi? Bar peýdasy. Arslan onu 3,5 sagada gelýär. Şu günkü efiri jemläli. Eger isleseň, ertir wagtyň bar bolsa, ertir şu Urs taryhyndan nähili görelle mysal alyp bolýar. Şu zatlar barada gurrun edeli ertir bolmazmy? Ertir bazar bolýar. Ha? Bolar. İşlemeýän bolsaň, haýsy wagt saňa amatly bolsa, Uzun galbat bolýar. Bolýar. Onda giýişlik şo aýdyşym ýaly türkün wagty bilen sagat 11 töwereklerine şolar ýalaky başlasak. O ýene koşuljak, bagda gelip koşulup. O koşuljaklar gelip koşulsun. Onu taryhtan alınmaly sapaklar edeli ertirki temany.
Bolýar. Bolýarmy? Bolýar. Onda Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalyna gatnaşyp beren maglumatyň üçin, berip duran gollawlaryň üçin, gyzylan gymmatly tesbirleň üçin, goşantlaryň üçin köp sag bol. Birimin bolup gaýsyn toýunda, Arslan taýja bol. Hemmäni bilýär. Hemme. Mehriban doganlar, edidilleşler, şunun bilen şugunky gönýälimizi şu ýerde tamamlaýas. Aktivistlerimizden Arslan bugün biziň söhbetdeşmemiz boldy, gönýälimizde şeýlede hemişeki tesbirçilerimiz bilen bilelikde täze tesbirçiler, köp wagtdan bäri habarlaşmayan Ivan Grozny ýaly tesbirçilerimizem şugunky gepleşigimizde gatnaşdylar, goşant goşdylar, bilelikde alyp bardylar şu gepleşigi. Hemmesine ullokan taňry ýarkasyna aýdýan, elleri, ýüzleri, ruhlary, ömürleri, 7 arkasy, 70 arkasy, 7000 arkasy dert görmesin, ilgün bähgitli işlere edilýän alardalara, tagallalara goşan goşatlar üçin. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli köp sag bolun. Arsajan sag bol, toýda görüşeli. Bolýar, sag bolun, sag.